Akşamınız hayırlı, hormatly adamlar. Sapara hoş geldiniz. Hoş bulduk Kemine salam. İyileşler selamu aleyküm. Buyur Kemine. Başla. Sapara bugün sorulara cevap. Günümüz iyileşlerimiz bilen diňe Başla. soru cevap däl, o pikir alışýas şeýdip Hı. birazrak Bahana bilen yan. bahana bilen Bolýar. şeylere bir näme ýöre diýäs, gowul ýa. O käbirlere sorulara gödek cevap berýäňiz diýär ýöne. O gödek däl, ýanky näme diýilýär sapara. Üniversitelerde bunu ýal soralara jogap beren oklarda. Yo. Kitabyň adyny aýdýarlar. Şo taýdan oka diýip. Yo, karşılıklı bolýar da, emme zat karşılıklı bolmalydyr. Hawa sapara bugün soru jogaplara geçmezden öňürtde. O Hı. yarım saatlyk wagtyň içinde bir belli bir temany ele alýas. Bugün Hı. tireler hawa Türkmenistanda gadağan edilen tire diýsen ay öldüň bitdiň tire parazlyk döreýär. Ýakynna ýanaşma diýen ýalyk bir tabu halyna getirilen bir näme meseleni biz bu taýda açyk gurrun etmekçi bolýas arkaýyn. Ine sapara öz tiresinden gurrun edýär, o menem özümkiden gurrun etjek we ýöne nädip ine illeşler Soltan Şah diýip bir şahsiýet bar, gaty, ulu bir şahsiýet. Muny men bilem okdum bir ildeşimiz o uğratdy. Soň şeýle bir näme bar diýdi. Soň men öz kitaphanama seretdim. Kitaphanamda bar ekeni daýdy bir günne garaşýan ekende nowatyna. Okajak diýip aýyran kitaplarymyň içinde. O Soltan Şah Ataniýazow diýilýär. Soň Secere ýa-ni şejere. O Türkmen nesil darakty diýip aýdýar. Şejere diýmek Arapça ýa-ni atalar diýmek. Atalar diýilen ýaly bir manysy bar. Ýöne bu taýdaky näme ýazylan zat gaty, düýplüdir. Türkmeniň nesil darakty diýýär ýöne başga Türkmenistandaky ähli tire taýpalaryň ähli diýip aýdýan owa daşynda galan bardyr ýöne gatykän şu wagtda çelle özüniň tiresini owasyny tapmadyk adam ýok. Men bir näçe ýerlere de uğratdym. O hemmesi özünki näme diýär içinden tap görüp bolýar. Şeylerek owa soň ine bu adam biz tanamzokdyk. O sapara tanayan eken ýaşlygyndan sapara birazrak gurrun bersen soň kitabyň içinden bir näme geçeli. Ben tanıyan dip bizden ulu yaş tapawdy bar. O biz ýöne bihmaçlyk elýärdi. O kakamız bilen dostrak. O bile işleşen yerlere var ödyen Sultan Şah emesini kän işledik. O ýöne 4-5 tapar. Daşarda çaýyň başynda o uzak oturup bir zatlar gurrun edýänler ýadyma düşýär. O şu tire par neme tire taýpa barada iş alyp barýanyny onu bilýärdim. O Türkmeniň bir näme diýen atyrly ýigdi diýerler-de. O nemesi oturokly ýa-ni gözüňe dokunýan bir adam. O görbegoý diýsem o kän bir ýalňyş bolmaz. O ýöne işini gaty höwet bilen edýäni bildirýär-de. Bu döwürlerde ben iyi döwürlüň gurrun edýän men 90-njy 85-89 ýyllaň nemeleri o wagtlar biz ýaş bu iksanak ýaşly hemen gurrun edýär diýip o birik çıgatýardyk bir. Belki çay getir, onu getir, bunu getir diýip neme diýerler-de. Şu zatlar o
Yönü diyeme ne? Eee, Metele Türkmenine tire parasılık var deyip giden propaganda vardır. O katı ulu onu Sovet dövrünün ähli zamanına alıp bardylar diýsegim ýalgyş bolmaz kan ýa. Şo bar diýerler de tire taýpaçylyk bar, şo diýme bar diýip onuň şonu bar edýärler. Bolmasa aslynda. Eee, Tiresiz millet mi var? o Onom ýa propaganda salyp, onom aýlap nemedip buny bir ýa ideologiýa getirdiler de buny o tire paradlyň garşysynda göreş därlerini şonu öjükdirmek üçin edilýän neme eken şu wagtda aklym ýetýär o tiresini ýa adam bir ýerden çykýar bir deme bir jemgyýete bir maskala bir taýpa bir neme degişli bolmayan yeri ýok bu. Daşynda da görüp ýörüs. Olardan ya bulardan bir değil ya. Ne Şivetler arasında da var. Şunun demesinde de. Onun demesinde yönüp yani tiren yerine familya demesini doğru oturdurlar da. Yani bir familya Ama familya diýmek topar diýmek, şo tire diýmek bolýar şo. o şol yani yedi 8 arka 10 arka çendem gidiye familyalar var da köyüne deme. O Türkmende yönü şu familya demesi Sovet dövrüne ona ýok etdiler. Kakasynyň ýa-da atasynyň adyny alýarlar familya diýip. O da ne yani şu hemme zady yani geçmişini unutmağa odaklanan nemeler hareketler men düşünşüm şeyle tebi yani ataň tanap bilýän ýöne ataň atalaryny ondan nemesini eýem ýitýärde. Safar Şolary abi, alak men neme indi gilýär. size o tanaýaňyz diýip soramagymyň sebäbi şudy, indi Soltan Şah'nyň ýazan gatyken kitaplary bar ekeni, özem şeýle bir ýa-ni dil üstünde işlän yerlerem gatyken. Indi şul adam tanalanok. Bir suratyny tap bilmedim-de, näçe gözläp. Bir suratyny tapyp bilmedim. Gaty skromny adamdy neme yani Türkmenne yani asylly sallamly adam bolsaň sen tanaýan adam. Asly nereden onuň? Asly şu Hocamat taraplardan bolmaly. Ha. Ýalňyşmasam, aslyny torap demek. Bagşagan nädip tap gelýär? Töwerüň adamysyny. Bagşagan ýanyna gelip gidýän adam kemin olum hemme demek bilemok o hemeti ýa apçan boş bolanok diýdiňem ýalňyş bolmýar. Ya. Ýöne skromny adamlar Türkmenistan'da tanılayan neldir? Onun devlet nemesi siyasetim katı hemen diyeyin bir utanç diyelim berden gaydiya bir ilginç de yani şunlar yalan adamlar ölenler nekrolog veren oklar da nekrolog değil ya da nekrolog da Hasan ölendi Hasan oldu demesini ya biyalarda bolun şoňa da nemetmediler de. Ne şol yani bu da atlan hemme jehinin düýüpli, oturokly şu milletin tarihinden doğulu goparmak üçin ýöne gelip görün bir zombi alak canlar alak burada ýatacak bolýanlarynyň suutnamasy mı kanýan kemine ýalňyşmasam o başgaça da şoňa men sebäp düşündürüş tapyp bilmedim. Sebebi hemmemizden bir insan o ölenem bolýar. Safara burdolukdan ekene hocam baz burdolukdan. O şu tarapın nemesi 90 ýaşynda. O ýolupdyr. O internetten şu zatlaryň köpüsini tap bilmeýäňiz. Indi Safara siziň ýa gaýdan zatyňyzy ine Soltan Şah'nyň öz sözlerinden dinläli.
Mhm. Yankı tire parazlyk, yani dörer diýip adamlara öğretmeýänligini düşündirýär-de şu taýda. Soňky 50 ýylyň dowamında içgin öwrenilmek gadagyn edilen temalaryň biri de türkmen tire taýpalarynyň guruluşy, gelip çykyşy we olaryň atlarydyr diýär. Şu döwür içinde rus dilinde bolaýmasa türkmen dilinde olar barada ylmy işler neşir edilmedi. Näme üçin türkmen dilinde neşir edilen o? Rus dilinde. Gadagan näme Hawa. üçin näme üçin şol. Hawa. Ya gadagan da yani bir nemesi bolmaly onuň öňürsinde. Ilmy derňewlerde de geçirilmedi. Derňewler de geçirilmedi diýär. Tire taýpalaryň we olaryň atalarynyň öwrenilmegi il içinde tire parazlygy östürer diýen galp düşünjeden uğralındı. Yani tire taýpany näme üçin öwrenmeýäs diýip sorasalarym, tire parazlygy döredýär, şonuň üçin diýip jogap berýärdiler diýär. Hakykatda welin düýbünden tersine öz aslyny bilmezlik diňe bir türkmen taýpalarynyň däl, eýsem türki halklaryň şeýlede goňşulukda ýaşaýan halklaryň gan garyndaşlygyna, olaryň aglabasynyň asyl köküniň gelip çykyşynyň şol bir gözbaşdan gaýdýandygyna düşünmezlik tire parazlygy we milletçiligi döredýär diýär. Yani o bilmesen gaýtam erbet diýip näme getirýär-de düşünjäni bize o aktarýar. Yeme kemine ne Sultan Şah şu erjel bolmadyk bolsa şu nämäne ýüregi bilen kalyby bilen yapışmadyk bolsa bu iş tamamlanmaly däl. Sebebi her kim bir maskalasy bar, tagas çugasy bar, bu eklenç nämetde. Şul işini öýdi, ýani sama finansirni diýär-de. Öz nemesi bilen edilen zat. Öz Yani hünäri, hayratı öz nämesi. o şahsi demesi bilen şu hemme zady öýdi. Men şu neme bilen meşgul bolýanyny şo wagtlaryň bilýärdik. O şu direler barada Sultan Şah ýa näme diýä işleýär üstünde zat diýip hem köp ýerde eşitýärdik barlaryň nemesinde. Onun ýöne döwlet demeti başka ne tarihçiler vardır. Şöhrat Kadir diýip bizim bir tarihçimiz vardı orta. Yani Abrusevşi diýilýär. Şolara ne akademiyeden yani serişte öwürüp şu taýda bir addel açyp demedip şey diýip demedip bilýärler-de. Olaram şu türkmeniň yani millet därligini geçip görün nemedi. Son delillerini neme diýen demelere döwlet Orus gelip bize millet etdi diýen ýaly näme getirdi. O serişte de öwürýär, olara şertem döredýär. Ýöne şulary ýalak demeleri adam öz güýji bilen etmeli. Ödem bir yani 94-nji ýyla çenli, 95-nji ýyla çenli çıkan kitaplan nemesine girýändir. Ondan soň bunu ettirilen nädir? Yani 90-njy ýyldan ondan öňe etdirýänler. 90 bilen 95-iň aralygynda şular ýalak kitaplary yani o da öz inisiatiwalar bilen bir kömek edendir. Yeme şey demedilýär-de. O Sapar ağa ne bir nemede ine şul adam köp ýerde tanalan ok. Men internette de girip gördüm. Bu adamyň durmuşy barada da maglumat ýok. Haçan dolupdyr, haçan aradan çykypdyr. O da ýok. Bir suraty ýok. Ýöne edip giden bir yani biren tek işler var. Orta goýulyp yani. Özem çap eden ýyllary şu kitaplaryny ýa-da şu nämäni açyga çykaryp başlan ýyllary çok Sovet Soýuzy dargan wagtyna şonuň üçin ýazýardy. Soňky 50 ýylyň dowamında diýip ýazyp başlaýşy. Şondan yani diýmek bundan öňki 50 ýylda ruhsat berilen wagty inde iň azyndan ýazyp başladyk diýär. Şol nämäni kodlasaňyz
Kodunu açsanız şeylere kolya. Ve şo döwürlerde bir mümkinçilik bolup çıkarıp bilip durýany. Häzirki döwürde näçin ýok. Kitabam çykypdyr. O, Adamam ýaşapdyr, birgiden işler edipdir. Bir kitap däl gatykän, ýa-ni türkmen diliniň kök sözü diýär-de umuman. Türkmen dilini analiz edýän, ýa-ni sözlerini düşündirýän bir neme de. Şoňa sözlük çelli ýazypdyr, ýa-ni başlangyç. yankı neme kemine yankı Türkmenski Sovetski ensiklopediya deyip Akademi Nauk nemesinde bir neme açtılar. Yani Türkmen'in yani talkow slavar değil ya da. Hmm. Sonra ne toltan çağırdı şu tayda işledi. Ben kalkamam burada işledi. Sonra o tayını demettiler. Neyim şimdi bilem yok. Ya finantir demettiler mi? Yapılan yalak kollar. O demeğim bir tom iki tom çıktı kitabın. Mhm. Yani Türkmenistan'da yolum aydıptım bir katlak vardır. Orsun nemesine yani içinde yaşayacak neme diri alacak bolsaň işlemeli nemetmeli bolýan ýöne şulan propagandasına nemesine özüni aldırmadık bir gatlak var da. Bu orta neme diýär bolun ýöne ýürekden boyun olmadık bir gatlak wa Türkmen gatlagy Türkmen ýa milli neme ýa oturup durşoňda da şolardan şo milli ruh ödü saçılıp durdy ony görmedik mümkün hem däl. Şol adamları hiç bir neme östürýän nälerler, neme diýen nälerler, gazetde atlaryny atlaryndan çykarýan nälerler. Ýöne ol bolgusyz ýuwon nemeler vardır. Ne sizin çawuşuňyz ýalak. Şoňa meňdeşi adamlar ýa o nemeň gazetyň, jurnalyň sahypalarynadyr. Şolaň eserlerem bir zat çykarsalar peçat edýändirler. O bir zat ýarýan, ýaranok bu zatlar bilenem hiç kim işi ýok. Ýöne beýleki şo neme diýen gatlagym bar, milletçilik, nemerek, o öz taryhyna, düýüne, köküne o üns berip gyzykdan neme edip ýören adamlar ýa kölöwededir. Bular neme şu başaganyň tuğdunyň gaşagyna kölöwede. O şu taýlarda neme edip bilýärler. O neme döwlet tarapyndan şonuň çağalaryna kendir gösterip neme edip o taýyk bu taýyk neme edip ýörenoklar. Olaram ýa hatapda badır da elbette. Sovet nemesiniň nemesi apolitician diýilen ýalak bir neme ýarlyk bar da. Ol ýa açyk neme dilen o. Sessiz. O. Türkmeniň başyndan geçiren nemesi ağırdır. Onu yani bilmesen bu aşağıdan da çıkıp olacak manası yok mu kan yanına? No. Sapara indi şol yine şu tabuğunu bir yenip geçmeli. Biz häzir şu taýda yine Sapara öz o tiresini aýtsyn. Burada bu taýdan ama o tap bilsek görkezeriz. O menem özümkini aýtjak. Sapara şeydele. O soň käbir zatlara da düşündürüş berip geçeli. Bizim tiramız bilen attaş tireler beýleki nemelerde de bolýar. O diýme Türkmeniň tire nemesi bu bir yani esas bir kural ýok da. Bir yerem ýok. Yerem ýok. O şular ýalak kural bilen o neme bilen kanun bilen ýa-da destur däp bilen edilýär diýilen neme ýok. O Türkmenim dew adama lakam takýandyr. Gaty bakym o şol ýa göçewe halk bilen nemesi şeylerekdir de elbette. Derrew lakamlar diýen neme diýe onuň kär, hünär olaryň bir tiren nemesi bolup bilýär. Yani bizinkiden mysal üçin garawulla. O garawul bolanda bu garawullar ýeke
bu tekelerin içinde, sıçmadan içinde de beylek tirelerde de garawul bar eken, bolýan eken de çärjek tarapda, buhara tarapda o debe No. daşawy tarapda aýdap memede rapyt tarapda da bar. Ýöne kiçi kiçi tireleri bolmaly. Ne bizim yememiz garawul. Bunun içinde Hati gumdy bolan. Bizim yememiz de şu taýdan gelýär. O yani Almançylykda ya bir zatlarda garawul bolan bolmalylar. Onuň anda düýbüni bilemzok. Mena bu tüýre neme känur neme dömüyorum doktuk. Yani ullokan adam bolan soň kakymyzdan zatdan toýýardyr kimler bolýar. O gurrun bolýarlar. Hmm. Neme? Habiýetde urunup bu zatlaryň bir känur nemeti ýok da adamlar gyzyklanýan öwrenoklar. Hmm. O sapara neme ýene bir hususiyeti var bu ýa-ni türkmenleriň tire meselesinde. Misal üçin bir tire bir ýerde ýaşanok. Bölünüp her nemede yerleşen. Yani ýerde Türkmenistanyň daşynda da öwrüsini var. ýerde boldy şu taýyp Ýa, köçü. ine o tekelerin köp bölegi Anadolu'ya gaýdypdyr da. O Türkmenistanyň içindäki o tekelerin sanyndan Türkiýedäki tekelerin sany hasken da. Ya o Sapara. Antalya'da hem şu şehrin adı kemini Antalya. Alanya var, Antalya var. Yo Antalya'nın yanında bir şehir var. Hem şu şehrin adı harada demedik. Ha, ay meniň Tide ýadymdan bilen çykýar. Tide bilen Antalya'nın arasında. Manawgat var. Manawgat. Aa. Manawgat duruşunu tekedir. Ha. Görüp duruyordur. Ine şeylerek bir neme var. Soň ine sapara men bizimkilerden eşdiýätim biz ine bizimkiler göklen diýip aýdýatdylar ýöne. Eken o wagtlar ünsen berilip durulanok ýöne. Daş sıpaty, dilleri düýünden başgaça da. Şo taýyň nebesine meňzeýän okdaşda görege känur. Soň ine şu kitabyň içinde o bar eken ýazýan eken ýa-ni göklen diýip diňe biz däl bizim daş döwrekdäki owalaryň hem köp şeýlere ekende ine. Burguçydan başlaýa ýarymyş sapara bir deme bar ekeni. Näme diýýärler oňa? Kiçijek bir arkyal bir çizgisi bar eken şonuň aňyrsy bärsi diýip aýrylýan eken şonuň aňyrsyndan başlaýan eken küýşük diýip bir owa bar. O şoňa çelli göklen ekenler bular hemmesem. Dillerem bir meňzeş gelip yerleşen ýyllara şeýleken misal üçin burguçy sapara size bilýänsiňizdir burguçyny. Bilýän burguçy. Hem bejetne Türkmenistanyň içinde bilmeýän owam teýrekdir. Ýalňyş demeden üstünden geçen olaýmasam. Indi şo burguçy däl eken borguçy eken aslında. Borguçy. Olar şo dağdan daş nemedip hek ýasaýan ekenler. Daşy koparyp hek ýasap şo Kerka ýene näme şäherlere daş döwründäki yerlere satýan ekenler. At ýa-ni burguçy at şo taýdan gelýän eken haýran galdym. Ya bizim mawamyz ine Hatap sapara. O Hatap Küýşük, Gyzyldaýhan, Borugçy bolýar. Şol dördüsi hemmesi bir hatarda özem derýanyň boýunda. Şolaryň hemmesi hem göklen ekeni. Şeýle bir nemesi var. Soň başga ýerlerde de var. Ýa-ni Lewabyň Sakar taraplarynda da sapara diller beňzeş de şondan aýdýan. Dol özleri görmeli men nemesini bilemok. Garrygaladan göçüp gaýdypdyrlar. Aýdyşlar şeýle Garrygaladan ýa-ni göklen owasy bar eken şo taýlarda bizim şo 4 owa şo bir owadan dargan göçen. Iş sebäbini bilemok. Näme gaýdypdyrlar täzelik. Ýylyny bilýän? 1800'leri ýaly özä. Şol
Bizim ýaşlullaryň gürrüň berişine göre şol täze yerleşip başlapdyrlar da olaryň kakalary. Bolsa 1800-nji ýyllaryň soňy. Ya şo Rus nemesinden gelipdirler ýa-da şo taýlara paxta ektirmek üçin getirilen bolmaly. Aryk gazýan ekenler durman sapara. Orus döwründe. Paxta ektirmek üçin hem gelen bolmagy takmaz. Deme yani ýeke biziň hemme döwrümiz orta döwürde. Yani ak, gyzyl, gara dip şeýip bölmesek, yani şu tireleri, yani owalary, ondan o göçürme tiýasatlary, o ak patsa döwründe de bolan, o gyzyl döwründe de bolan, soňky nemede bilemok, ne Sakar vardır. Onun Sayat Garawekul şu töwrekleri yani derwededen Kokurdokdan derwededen göçürüp getirilen tekeler vardır. Ben onu bilemokdum, olim bir Sayat yo Sakar hulab zavoduna akşam yani takçinganda kuşta oynap oturup bir ýaşulygyny getirdiler yani bu da teke dip. O ýaşul adam o bärlik nädip düşdüň zat dip soradym, bir çağı kak diýdi. Göçürüp getirdiler. O biz diýdik çağadyk diýdi. Bilýät derwededen diýdi. Şeýit gürrüňe don käneken no bilýändirler şu taýat takarly demeler bar bolsa garap etdi. Ya başka da var yankı azatlyk radiosyny işlendir. Hudaýberdi hally dip ýaşul wadyr. O şoda garabekli bolmalylar. Demi garabekden bayramala göçendirler öňe şo at derwedeli şo töwerekden bolmaly, göçülüp bertilen bolmaly şo taýyp. Özüm tabiat döwründe. Näme üçin göçürýärler onu bilem yok. Taryhymyz ýok, bilem ýok da. Sapara bir ýylleşmi sorapdyr, Daşrabatam şeýlemi diýip. Onu bilmedim, ýöne mukry şeýle bolmaly, köklen bolmaly. Daşrabaty bilemok. Mukrygam hemmesi däldir. Däldir o. Dölewdir. Bir o taýyn ýaşap gören owan nemesine gatýarlar da. Onuň ýa. Onuň garşy nip edýän bolmakdyr mümkin. Şeyler hep bir ýagdaý bar, soň ine Orus tirelerem bar eken içine okap gördüm de men. Orus diýip o ýanky has öňräk 17-nji asyrlarda zatda göçüp gelen Orus nemeleri bar eken, olaram garşy. O şu Türkmenistanyň nemesine öwrülip gidipdir. Şonuň ýaly bir nemesi bar eken. Soň iň bir tartışmaly bir mesele bar ine Türkmenistanda ýanky tat diýilip bir nemäni ýöredýändirler siýasaty. O ine bunuň hakykatyna häzir gürrüň bererse haýran galarsyňyz bir o näme zatdygyna. O bu näme üçin ýöredýärler? Ine o sora siz özüňize soran, ýani gürrüň berenden soň sorap bilersiňiz. Onda näme üçin ýöredýärler tat diýilip bir nemäni diýip o haýran galarsyňyz. Tat nemesi boýunça gatykän nemeler var, düşünjeler var ýöne. Bu diňe Türkmenistanda däl, şu göçebe ýaşaýan milletleriň Owganistanda da var şonuň ýaly. Nemelerde de bolmaly. Dağıstan'da da var. Tatı dip şu adam var. O taýda tire var. Tatı diýerler. Ya ol bizimki bilen bağlanşykly bolman biler ýani. Bizdäki ulanýan bağlanşyk. O indi kimlere tat diýen ekenler, ýene gyzykly ýere yerleşik durmuşa geçenler vardır. Sövda bilen gyzyklanýanlar esasen. Şolara tat diýilýär, näme üçin? Mysal üçin sövdaýarlar ýene çärje bilen kerkin alaly, gaty meňzeş nemesi.
Indi çärje ýalyk yerlere söwda bilen gyzyklanýan adamlar yerleşýär. Bular türkmenen bolup bilýär, özbegem bolup bilýär, mongolan bar, o persen bar içinde her türlü garşyk. Ine şo Täzeler. şo garşyklygy soňa şo ýa bir ýere garşyk yerleşip ýaşap başlaýarlar. O söwda bilen, satuw bilen Belli bir milletten değerliyle yalak deme hawa verdiler. şeýle bir many berýär ýöne ykdysady taýdan güýçli. Eee Mysal üçin bir wagtlar, bir wagtlar diýip aýtmaýyn, mundan öň iň soňky Buhara baly kende, Çärje gorogy, üçünçlügi. Ondan öň gitseňiz, o Timurlaryň nemesine çelligi diýär, o Хорезma çelligi diýär, her wagt. Ýöne şol ýanky tat diýilýän ýa-da söwda bilen gyzyklanýan şäher gaty möhüm, hemme-de gerek. Hemme şonu gorajak bolýar, bir zat bolsa da şoňa bolmaly däl. Dikelmeli olsa da üçünçlüge şoňa üns berýärler. Son bularyň dil aksent ýene nämesem şoňa görä ütgeýä. Ýani gaty dinamik bir zat, ýöne yerleşik, ýöne dinamik. Umuman şäherde ýaşaýan, yerleşik ýaşaýanlara tat diýip ad berilýän ekeni. Ýene şu içinde okarsyňyz, o kitapy aýlaşjak ildeşler. Kemine ne çarşanga dip bir yer vardır. Türkmenistan o adı näme üçin ütgödenlerini bilemok. O magdany diýdiler öýdän şu wagt. Ve şeýlerek bir zatlar etdiler aba. O ya gaty ýalňyş zat, näme üçin çarşanga bolmaly? O bir ýanky çar diýmek 4 diýmek. Çarşangany bilýän demeler bilýändir. Şo 4 tarafa da ýol bardyr. Onun tücari tövde nemeti yüpek yolu diýerler. Şo taýlardan geçýän bolmaly. Ödem gaty gyzgalaňly uşlarym şo taýlarda bolan. Ýanky köýtür dağın töwereklerini ýak jarlary bar da şo taýda seretse. Gadymy nemeden şu gaty kendi bizim döwrümizde şo zat neme şo taýlarda ulu urşlar bolan bolmaly. Neme ýanky şäher bolanyny ýak badar bolýar da. Ýak gadymy şäherleň nemesi büyük demesi badardyr. Ýak tövde onuň biri bu demeni goramaly. Yeni biri ýa goromaçylyk etmeli, biri salgyny ýygnamaly, o howpsuzlygyny üçin etmeli. Şolar ýalak demesi bardy. Ine garagullaryň Çärjede bolmagynyň sebäbi mysal üçin. Şol funksionary oturumly halk ýerine ýetirýär. Göçebe däl. O taýdaky türkmen nemeleriniň etaty nemesi göçebe. Ýa-da söwdegar bir ýerden alyp başga ýere getirýär da kerwen bilen. Ýa-da şoň kerweniň goragçysy. Şo zatlary üçin edýän her nemede milletiň näme bolany hiç önemli däldir. Söwda nemesinde etaty şu täjikler bardyr şu wagt. Täjikstanlar, Sowutlar aba. O sowutlar köpüsi şolardandyr. Şolar söwda nemesine iň ýokdy. Ödem şu Selçukluň bar ýerine şolar bolandyr. Oğuzlaryň döwründen gökleriň döwründen bar gökleriň. Şo garma, onuň şo garşyk neme diýilýän bolmaly söz kemine. Men pikirimçe şeýlere. Neme geňdir çarşaňyda yerli bir halk bardyr. Şolaryň diliniň nämedigini men açykyp bilmedim men bu taýda. Bir ay ýarym ay boldum. Özbek diýsen özbek däl, täjik diýsen täjik däl, türkmen dälligim görünüp dur. Yo dürli nemesi var. Şol nemäniň harydyň getirilýän, paýlanýan, satylýan yerlerinde ýaşaýanlaryň nemesi şeýlerek bolýar. Demek çarşangylara öde gadim millet bolmaly. Türkmenden dem gadimrak bolmagy gaty mümkindir. Köýtün dağın üstünde bir owu bar. Ýok, depetine çykanda. Şeýle bir owu. Şo taýda çeşmeleri de atlary bilen neme diýen
şol owalarda üýt göşük yetişdirilýändir, o üýt göşük kurma, ýani bir ýeliň ýemeti ýaly kurmalar şo taýda çykýandyr. Aa, dilleri gaty üýt göşük ödem medeniyeti bar. Gadymy nemelerini gurrun berýärler, dilden dile geçen nemeler taryhy barda. Giýje ünlü gurrun berýän daýda bar eken, şonu diňledik göne köp nemelerini terjime edýärler, düşüp bolan. Hmm. O gadymy milletdigi ýani hemme zadynyň görünüp tutar. Tarihi oturukly. Ha. Görünüp ýani dili üýt göşük. Ha. Neme? Ine çarjewem şo çarşan ýalyk manysy bar diýär-de çarjew şol çar jow bolmaly-da dört tarap. Indi Dört şol taraf. sövda ýanky dört tarapdan harit gelýär ýa-da harit satylýar diýilen nemesi bar. Ýanky çarjewe geleli sapara. Paýda. Ine çarjewyň suratlaryny görkezdik. O taýda gaýyk görensiňizdir. Balykçy hem neme gaýygy. Ine şo gaýyklary aňyr tarapdan Hindistan, Hytaý tarapyndan gelýän haritlary şu derýadan çarjewe geçirýärler. Çarjewe geçen ýerinden hem eýýän satylyp, ýani alyjylar şo taýda garaşyp durýar-da. Ine şo taýynyň şäher bolup gitmegi şondan. Soň bu yerleşik yerlere de o tat diýip at berilýär. Ýani tat millete däl, şo yere berilen atdyr şähere. Soň içindekiler hem şo neme bolup gidýär. Ýani sövda bilen sungat bilen hem sungat hem gaty möhümdir o taýda. Ökman suratda sungat hem bolýar. Kerwen saraýlar. Umuma bir insanyň ösen yerleri bolýar. Şonuň ýaly yerleri. Soň näme indirip uzady, soň o söwünç nemesine getiripdirler. O Rus nemesiniň siýasaty bolmagy gaty ähmal sapara o taýda bir biriken neme barda. Şo şäherlerde. Tarih var. Tarih var, o güýçlü bir medeniýet bolmaly. Ýani Rus nemesine garşylyk görkezip biljek bir ýagdaý bolma mümkinçiligi bar sebäbi biz diýä düýne çelli arkaýyn islen zadymyzy alyp islen zadymyzy satyp ýörtüň. Sen kim diýip biljek-de. Sen orus gelip sen bizim işimiz bozýan diýen ýaly. Soň şonuň üçin o ýöredilen bolup biler ýani bir neme ady getiripdirler. Hipoteza ýöne şeýle demäň oýuny kän o bir-birini gardyrjak bolsa da bahana tapýarlar. O deme metodum tapýarlar. O sebäbi biz özümizi öwrenemde ok, ýöne olar biziň ähli nemämize çenli, ýapymyza çenli bilýär. O ýok neme sapara. Bularyň edýän işini bilýän ekenler. O. Bizinkiler bilen o eken. O. Bizinkiler bilen o gaýtan şolaryň ýasap beren taryhy bilen gezip berdi. Bir ildeşimiz ýazypdyr. Şu zady neme diýerler? Ýani tat diýilen sözüň manysyny düşündirmejek bolup, ine häzir bizim şu düşündiren manyymyzy düşündirsen, Türkmenistanyň häzir hemmesem tat bolýar. Yerleşip durmuşa geçen. Soňky 10 ýylyň içinde işlemene çıkanlar belki Türkmen bolup biler täzeden. Göçebe de. Täzeden atlandyrylan ýa-da aýratyn diýär şonuň ýa bir at goýýar, onam ýörüýte şey diýip aýra diýendirler, bu at Owganistanyň içinde de bar. Owganistanyň içinde de bar. Ýa başga uzak yerlerde de bar aýratyn. Türkmenistan bilen bagly bolmaýan ýöne şol döwürlerde şol ýa merkez hökmünde görülýär. Umuman şeýle illeşler bu meselemiz. Sapara uzun bolupdyr, sonra olara geçip bereli illeşlerimiz bilen. Kameraňyz neme diýen bolmaly? O kamera. Murat neme diýär? Ýa diýär. İlleşler sonra olaryňyzy ýazyp bilersiňiz. Sonra olara geçýäs.
Bular ýaly gürrüňi näp tarihçiler çykyp halkyň öňünde etmeli. O bir tarihçi däl, dilçem däl. O bizim Ýöne etleri ýazgyly ýerinden okasaň, şu an Türkmenistandaky islendik tarihçiden, dilçiden öňde bolýar. Öňde bolýan näme üçin diýen ha bardyr bilýän ýöne çykyp aýtmasaň peýdasy ýok öz içine öýledip gören bolmagy mümkin. Bar bolsa da sapara. ýanky ödünde galany ol bir köpçülügi etmese peýdat näme? Nawa şeylerak ýyleşler. Ona göreli soraglary. Indi sapara şu ýene ýanky mesele boýunça aýdylmaly zady gaýtalap geçeli. Türkmenistanyň hemme ýerinde hemme tireden bardyr. Sany belli bir nemäni geçen soň şol göçebe milletler bölünmeli bolýar. Göçen ýerinde resurs belli de, belli bir mukdarda resurs bolýar, soň paýlaşmak kynlaşýar. Şonuň üçin bilýärler bölünmelidigini. 4 sany owa bolup bölünipdir. Şol bir nemeden çykyp aýdypdyrlar. Ýoş-ýoş gelendirler-de. Bir wada göçüp gelen däldirler. Ýene bir sany owa 4-e bölünipdir. 4 sany ady bar. El şonuň ýaly dargap bilýär. Şonuň üçin Türkmenistan hemme ýerinde şol bir milletlerden bardyr. Ýa-ni tirelerden, hem milletlerden hem tirelerden. Göçebeligiň şerti şeýlerak. Näme? Ýoňky döwür ýanky şu familiýaň deregne näme diýär-de geçýän şeýlerak bolmaly. Tire ady owa. O Yo tire şo familiýa nemesinde bolmaly. ol bir ýanky millet ýani näme diýip bir kendir aksent edip öğrenemeýän oklar sebäbi Bagdada çenli rahat köwdä diýen ekenler da terjimesi. O her biriniň özüniň şiweti ýa nemesi bolýandyr elbetde bolun ýöne. O kerwenler hukumyň içi durşyna kerwen ekeni. Çar tarapy näme diýen. Nawa. Bir giden bir ýa türkmen dip millet şolary gorap ýa toýup o şeýdip ýa gününü geçiren bir milletem bar o şo türkmenler diýilýär. O bir näçe gorya, ýa garaguly beýlekden talýan bolýar da. Şeylerek. Soň sora bar näme üçin soňky döwürlerde Seljuklara Kazaklar eýe çykmana başlady diýe. Olaryň maksady näme? Bilemok Seljuklar eýe çykyp çykmadygyny. Ýok, Kazaklar eýe çykmaýan däldir, mümkünem däldir Kazaklar. Seljuklar däl de Oguzlar bilen baglanyşykly nemesi bar. Şä şo taýda ýanky Oguzlaryň Ýenikent nemesi bolanda iň soňky Oguz döwletiniň Ýenikent paýtagty bolan şo taýdan gatykän zatlar çykýar entegem. Şu wagt näme şo Ýenikent gady? Şu wagt o taýda hiç adam ýok, sapara seretdim, hiç ýerleşik hiç zat galmandyr, dargapdyr. Ýanky nemeleriň atbakýanlaryň gyşlagyn bir zat ýalyp ýalňyş düşünmedik bolsam. Onuň näme şu amy derýär şu wagtky akymyny Bödöňüne tutýarlar da bolun ýöň uzboy donakýan ekeni. Ýanky garawymyň orta aradyna uzboy diýip näme bardyr? Haspa çenli gidýänler. Şoň kenarlaryny geçseňiz şo taýda gadymy ekrançylygyň suduruny görüp bolýar da. Galdylar näme? O ýanky düz karta ýalak bolup nemeler bar. O sivilizatsiýa bolany bildirýär. Ödem gaty 40-50 kilometre geçeňde de soňu görünenok da. Maşinli gezip gördüm şo taýlary.
Ol mesele boýunça Selçuklar eýe çykýarmy? Neme boýunça da ýakyn däl-de olara. Olar Kıpçak Serhet. demesinden Hmm. o Geografiýa boýunça da ýakyn däl hem boy. Olar türkleriň Kıpçak boyu, biz türkleriň Oğuz boylarından. olar şu Novosibirsk, Tümen, Irtyş, Altay demelerinden gelýär de. Nawa. Uralyň neme? Sibir tarapy. Sonra var geljekde Türkmenistan dünýäniň nähili marka firmalary fabrikaklaryny açarmy diýe. Hemme açar. Hem yurdun güvenligine, samimiligine, hukukun işleşine şu da atlara bağlılar. Hmm. Bu palatanın bilen bolmaya hukuk devleti onun bazar iqtisadiyeti hukuk güven hanam boron erik aklan marar pulon marar teknoloji da gelir. Şo ýok ýerde boynunu ýyp salbam getirip bilmeýär. Hmm. Sonra var ýene sapara. Russiýada Putin gidenden soň ýene ýerine bir Putin ýaly bir gelermi diýe. Bizdäki ýaldy. Yani bir de pahalatlarsa kullanırım kemine. O Putin gelende kän görür. Oktayda her biri Putin diýen ýaly. O gelende görür. O yönü dem boljoy. O prognoz edip bolýar. Rusiýa şuň kurutýan bolmaz. Kandiýan Hmm. o Inde Rus imperiýasynyň soňu geldi. Ine dünýädäki iň soňky imperiýa. Putin eli bile yıkılyandır. Ya Putin o Putin'i alak o bunu yıkıp bilen adam gelse hadan yıkılar şeyle olur. Şu wagtga Iranyň içindäki ýagdaý ýa Türkiýanyň değişli ýeri barmy diýär. Şu wagtky ýagdaý diýende partlamalar boýunça muka ýyldaşlar ýanky şu ýazan wagtyňyz eýesine goýsaňyz sözlemiň içinde. Yok, Türklen eli yok. Yani İran'la olan yağdayın içinde İran'ın eli var. 100% garanti veriyor. O İran'ın demesi vardır. Şu Orseýde o dron bermejek bolup ine partlatdylar diýipmi? Orsuňam ýüzünden şey edip geçýände. Eger şol bolsa waka. Nemäne häzir eçelli aýdan oklar İsrail etdimi? Indäm dünkü bugün Ukrainada eden bolup biler diýip şey edip akyldaşy nemelere dogry gidýär-de. O pahalatılıyor var. Ol eme değil. Özüniň etme mümkinçiligi has. Ýokary Putin'e dron berjek däl diýip bolanok da. Näme diýen o dron Dronun hiç bir daşından gelmendir içinden. Yani gıyıtka mendilli o serhetten yani geçip biler yalak neme dronlar değil kişi dronlar. İçinden edilen. Şonuň üçin hiç bir neme habar nemeler beren däldir uly. Habar kanalları. İsrail'e boynallar o. Yo bizim işimiz yok. Resmi boynalma diyor hem şondan oraya. Bir de takmin edemizden şolar bolayma mümkün diýet. İlkinci nemene. Onun yönü yankı bolon hadise yankı dronlar İran'ın içinden var burada. Terhedinden geçmedik. Burmada Türkmenistan'ın kanun deyip biliyat da o terhedden için oldu. Ondan değil.
O bir soru var. Şu wagtga adamlaryň fizlitso bolmagy, bolanlygy hakynda. Oy, ýene de näme diýerim? Rim powodan imущество. Yani şahsy ýeçilik diýen ýalda. Şahsy Hı. ýeçilik o haqqy da aýdyp berseňiz diýe ýa-ni bir adam fizlitso bolmagy, şahsy ýeçilik, emlak haklary ýene näme diýe. Indi bunu şu ýöneki aýtsak, indi hususy ýeçilik diýip bir söz bar ulanýarlar Türkmenistanda. Şu hususy ýeçilik şahsy ýeçilik däldir. Hı. Şonuň üçin şol nemäni ortaga atypdyrlar hususy ýeçilik diýip. Hususy ýeçilik demek ýörite ýeçilik. Yani wagtlanýa ýeçilik bolýar. Has dogry edip terjime etsek. Wagtlanýa şu wagt saňa fabrik gurmana ruhsat berýäs. İslan wagtymyzam gelip elinden alyp bilýäs diýil. Yani ýaly ýagdaýda sözüň özü aýdypdyr hususy ýeçilik diýip. Eger ýa-ni inglizçedäki private diýip aýdylýar, private ýa-da türkçedäki özel, ýa-ni iň dogry atlaryň biri. Bizde aýdyp bilsek o şahsy diýip aýdyp bilýäs. O şahsy ýeçiligini döremek üçin sözüň özü dogry oturmaly. Onuň üçin ýene toprak berilmeli diýe, ýene sapara toprak berjek bolup Şwesiýa geldim diýe iň sonunda. Düşündirip gör, ýene sapara Türkmene düşünmüşsün. toprak verecek olup Şivetya'dan çıktık. O. Nädip bol sapara ýa. Mene bilýän de ýene de täze illeşlerimiz bar bolsa. Ay, Türkmenler gerekli. O biz fotoğrafçı olsak bolýar diýerler. Ha. Ha. Karşı çıktılar. O sizin dädeleňiz, kakalaňyz, babalaňyz belki de özleňizden bardyr. O Ha. beýe çıkmadylar da. Hawa ýene pikir edim topragyň eýesi bolup bilmeýän bolsaňyz aýdaly. Bir topragyň üstüne fabrik gurduňuz. Hawa sen bu taýda gurmaly däl diýip aýdýarlar da bu taýda gurmaly dältiň diýerler. Hı. Ýa-da indi o ýa-ni siýasat üýtgedi ýaşlygynyň diýip ýa-ni nemäne referans berip şonu günäkär görkezip ne sen ýaşlygyň siýasatyna garşymy diýe şeýdip her türlü neme ýöretip bolýar da. Yani toprak, yani şu şahsy ýeçiligiň felsefesiniň arkasyna duran zat toprak eýeçiligidir. Ya, şu toprak eýeçiligi döremen hiç Şöyle forma geçmeyen siz hukuk devletini kurup bilen bok. Şonun ikisi birbirine bağlıdır. Hukuk devleti bolması için hukuka talep bolmalı. O sen eýeçilik bağ bolsa şu hukuka talep görýär. Ul talep görýär. Sen ýerini, malyny, mülküni emmi zadyň bir zat gorumaly. Hukuk gorumaly. Sen malyň, mülküň çağaňa, atyňa, çoğuluňa geçmesi üçin hukuk bolmaly. Şu hukuka talep bolmasa hukukum ýok. Hukuk diýil ýa-da talepden dörýändir. Ilki şol demeler. Bolmasa çöllüge edip görün Türkmen üçin hukukum hiç adam gerek. Çölüm ödüm kup içine koyunum diye. Yönüp toprak eýeçiligine geçen soň o adyr iqtisadiýaty o temeli atylýada. Demem hukugyň neme ulu talap görýär. Sebäbi toprak iýiş halkym hemme jeýe beýe. Şo eýetçiligini goramak üçin hukuk gerekdigi orta çykýar da. Şo döretmejegim bolsa halk ýa talap edip döredýär. Biz oýunyň guraly gerekdi diýär. Sebäbi ýa topragy işlemeli, östürmeli, satmaly, almaly ýagdaýlar bolýar da. Ol ýa bazar demäň içine girýär. Ödem dolanşyk girýär. Dolanşyk giren soň ýa birden ýa Türkmen milletiniň baýlygy köpelýär da.
Hem topraklı yer eğiti. Yer eğiti demek sen geday demek bilen denk değildir. Ya işli bir demek bilen hem denk değildir. Sen toprağın var giden. Sen işli de mort bilen ok. Sen işin öňünde. Öňün ýanyna. Toprağın hemen. Ne bir gödöňüne getirip görün öz halyňyzy ondan sizin bir 100 hektar 50 hektar yani 1000 hektar toprağınız eýeti dip ödüňiz gödöňüne getirip işli şey geda ýalak nemet görür nemäňiz bolar ýurdun taşlapmy etmeýäňiz sizin ähli ýa psihologiýaňyz özüňde bolan güwen hemme zadyňyz ütgeýär ýa özüm bir nemeden tehel batdym ýa şahty eýetçilik oturanlar şeyle oluyor da. Ya ondan bizi döndürdünüz, ondan şu at o renşip ağlaşıp bayışıp demet gördünüz. Ama kim kömök ediyor? Görmüyorsun gördünüz. Şo wagt toprak alan bolsaňyz beýle bolmasdy diýä Sapara. Hı hı. Yo onu allar biz katı kän o jolu geçirdik bilemok. O kitapçada bad ýersinji ýillerde haýt hojuluklar geçýände çendi demeler we o şol hiç kim bana ýetiren okda özümdäkine men şu adatlyk radiosunda bir çykyş edende şo taýda goýup gaýtdym da. İşlediler menden gerek nemede ulanor saat dip bolun ulanın da atlaram ýok. Azatlyk radiosu aýdýan bolsa ýalandyr. O. Dany ýöne doğru geçil bir de aýrylan tok reformany duzdurjak bolup aýyrdylar bizi başga düşün aýran oklar. O ondan şo o topraklary idaltdyrlar hem beje. Yani toprak berip bar ya, o bunu Ýöne saklamasa kanun idine kanun gelmeliler. Şo demäň idinden. O kanunu biz çıkaralım o kanunu yani meclis çıkarmalı. Biz kanuncu däle. Biz şu reformany edýät, onu kanunun proyektlerini berýär. Sapara kanunçylar olar öňünden eýem işini görüpdirler de. Hamra da gurrun berýär. Sizleriň habaryňyz ýokdur ondan. O. Şo reformany neme diýen diýdiňiz Sapara sözüňizden böldüm. Reformany geçirýäňiz kanunam olar çıkarmaly diýdiňiz. Yo biz kanunçu däle. Yani reformany diýen kanunun proyektleri zatlary etken kanunun projektini etdiler. Yok da o mecliste tasdiklanmalı da soňyň soňunda o zatlar. Yo tasdiklanmadyr. O yer demesi bar diýöne o yani Türkmenistanyň kanuny hukuk demesi alt ýapysy bu çok şo taýda hukukçular üçin daha ýalak iş bar. O zatlar bilen işleri ýok. Şeydi biz ne badar iqtisadiýatyny gurduk, ne hukuk döwletini gurup bildik. O aralykda galan neme köne sistema da ýok, köne sowet sistemasy ýok. O 91-nji ýylda ýok boldy. Täze sistemada ne geçiş döwrü biz ne şu işläp ýören wagtymyz şu geçiş döwrü diýilýär şu. Elbetde kynçylyklary, nemeleri bar. Köne ýok, täze de döremedik de. Ol 5-10 ýylyň içinde döremeli. Ýöne ýem 30 ýyl geçdi de. O köne de yok, täze de yok da. Şu aralykda ýöne altyn atır gurup, şoň altyn atyryň içinde ýaşap ýörsiň şu wagt. Sapara, indi geç bolsa da ýene de şo zat etmeseň bolanok diýäňiz. O başka demeti yok. Aklım ýoly birdir. Ýene de aýlanyp geldik şo 30 ýyl mundan öňki edilmeli işi. Edilende hemme zat ýoluna girýär. Bir soru var, o Hytaýyň demir ipek ýoly, ýani demir ýolu da. Hytaýdan gelýän, Ýewropa geçen demir ýol demesi. Kırgızstan, Özbekistan, Türkmenistan, Kaspiyanyň üstü bilen Azerbaýjan we Türkiýeden Ýewropa bağlanmak uğrundaky maksatnamasy nähil derejede amala aşar diýär. Aşar aşpýar. Wagt ýani köp bölegi bollar. Gerekli zadyňam biri. Şu nemene ine Eýrana bağlı bolmajak bolsak, ine şunuň ýalzatlar gerek. Eýrana geopolitikasy olaryň bir üýtgeçikrak elmi dama elinde tutmagyşlar.
Onun yerine o Xitaydan gönü gelse neticede o harit global dünyaya yaratılýar. Senem bir global dünýäniň böyle Bir bolanmışy. parçasına uğurlayan öyle. Mawa gaty gowy bolmaly ine täze Türkmenistan gurlandy. Bizim tarapymyzdan nähil tezlendirip bolýan bolsa tezlendirilmelidir. Ben şeýle düşünýär. Aa. O şäherleriň öňkü gadymy atlary dikeldilmelimi diýä. O Bunu Atamrat ýene dikendirmeler, näme orada bolmasyny dikendirmeli. islemeseňiz. O. Çarşan adı ne için ütködülenli ben hiç yani Bugün owa bir illeşimiz bilen gurrun etdik. yeme tapmadım. Öze hawa mena mardan diýe. Ýöne aňrymyzam çarşangy diýär-de. Mena ýa mar bilen çarşangyň arasynda näçe ýeri bar diýen, näme dip gelýän sotay. Pikir edýäňizmi? Atalary çarşangy eken. Ýani özleri marda. Şu wagt. Yine şu tövde yollarının kesişen yerleri ne çarşanga vardır, kerki vardır, Çärje bar. kerjo var. Onun o Aha. deryan oyun var ne deme tarafı Madar-ı Şerife taraf gidiyendir neme. Herat, merat ýene näme gidýär. O ne bir tarafın Ovansan ağırtı Hindistan'a da çıkan yer vardır, Pakistan'ın üstü bilen şu an Pakistan, onun Xitay'a çıkan yerim vardır. Ne çöğden emeleri şey yeme diyordu. Bir arada yeme diyen Amı Derya vardır. Onun yani kayıklı nemeli tüccarlar mal geçiriyen kendileri. Ýa, şonuň üçin şu atlar dikelmeli. Ýok, biz ine şey dip, yani tarihi bilmendigimiz üçin şu ýagdaýa düşýäs gynançyl tarapy. Tarihi öwrenmek gyzykly bir zat. Her akyldan adamyň gyzyklanyp biljeği Tarihler bizimkiler yeme kemiğine yani geografiyanı bilen ok, Türkmenistan geografiyasını bilen oklar. Ne yaşlılardan da sizi ne uğratıp görsün. Tarihi, geografiýany ýatdan çykarýarlar o. O şeýle işler alyp Biz barýarlar. ben 30 yıl toslak kaydarma olun yönü sizden nemerek bilen bu tarih memesini, geografiyasını. Siz bana öğretmeli. Tayin yadından çıkarıp bu tayin beyle olmalıysam yok. Ay sapara şu wagt Türkmenistan içinde gaýsy etraplar bar. O gün düýtge ýa. Şonuň üçin bolaýmasa Yok, kommunikasyon yok. O nemeliklerim del. Yani yolu yani yenileştirilen nokta kommunikasyon. Aýbyr 10 ýyldan 20 ýyldan hem atlar hem üýtge diýär üstesine. Onun transport neme yok, kommunikasyon. O ne dünyada hem yerde hızlı trenli bir zat var da. Yani Türkmenistan'ın normal treni yok. Mesela yani şu taylar. Onun yani şu vilayetler arasında kommunikasyon olmasa o dil demesem sonuçta da neme olur. Yani şey olur. Ütgaride 25 yıldan sonra bir düşünmedi yalağım oluyor anakende. Şeyli ütger. Dil dinamik var da. Ine sapara ösen ýurtlarda dil bir hile bir orta neme öwrilýär ine Türkiýede. İstanbul'un Türkçesi diýip bir neme var. Hem adam şonda gürleýändir. Ösen ýurtlaryň hemmesi şeýle ýanky neme gitseňiz hem bir merkezi bir nemesi var da şivesi diýip aýdaýyn men. Indi şol Türkmenistanda ýok. Baram pawaraplyň nemesi demeňiz ýa. Olaryň o şu wagt Aşgabatyň sapara diline diňe baryp ýaşasaňyz, ýa şu wagt ýagdaýynda haýran Dünya galarsınız. Hudaý haklasyn. O bizim döwrümizde dil galmandyr. Ýugon bir tüýtlük narpy neme öwrülipdir. Neme amalanok. Yani kulak ketýär gaty. Genç ýagdaýda. O illeşmiş soruya şuun bir habar gördüm diye Türkmenistan Özbekistana kömek hökmünde mut soğuklandırılan gaz iyi verecekmiş diye.
O bana işlemek o haberi yani. O Ol neymişin o turbası var ta onun. Turbadan gitse bolanok yo mu? soğuk gaz emesi nadna çeyniyeti başkadır. O böyle Hmm. kanık başka. O iyi verip biler. O neymiş mut. Yani, mesela şu tayda mutluat yoktur. Aa. Ya burada adın cerimeti hükmünde veriyen olma mümkün mut. Ay buların o işleri. Akılsızların edip bileceği işler ne diyorlar da. Akılsız olanlıkları için. Ee, o. Başka. O. Çalt yöreyen tren edip bolar mu kadiye Türkmenistan'ın nemesinde Hem bazı. edip olman. Gumunda diye daha çok gum. Kumda oluyor. Kumdan stabil deme yoktur. Ama Yani değil mi şu kum kum basmasını stabil önüne deme alsan oldu. altyapı kumdur. Çağıdır. Onu ne çalt gitse de gidip biliyor. Halkın bilim derecesini arttırmak için ne hile adımlar atmalı ya. Birinci erkinlik. Erkinlik gelenden sonra adamların o bilim derecesini arttıracak olan bir mana gerek yok. Yani erkinliğin özü adamları bilim derecesini arttırmağını alıp var ya. İnternet yoktur misal için en azından. Aratnaşa yine yokluğunsa para yana ait geçti. Onun üstüne de internetin hem yokluğunu koşun ne son. Bu adamlar ne hemen emetsin. O mekteplerde de o yani sapak veren muallimler hazırki rejimin demesine göre yetiştiriyor çağları. Ukuyupsuz, düşüncesiz, o soğukkanlı edip. Onu okuyupsuzam diyemeller deme kemiğine deme yani adamini katı da eliyorlar. Hmm. Yani yaş demesinde ne şu pedagoglar, psikologlar ştayda kâr demetmeller. O belli yaşa çenli adamın yani beyninde damarlan nemeti neme diyemişsin. 7 yaşa çenli diyem. Yani onun ton onun kâr o taydan lokan hatıl alıp bulunok diyorlar. Yani Hmm. Türkmen'in nemesi ne yani yettineceklerin yaşlan yani durmuş şeritine tereden de o taydan bir normal adam çıkması o bir mucide değil ya da adetten nasar yağda yağlak neme. Senin fikir edip bilmeyeninin, demet bilmeyeninin büyük sebepleri şu taydadır. O fikir edip bilmeyeninin ben bir kâbir tuğutnamalar aydayın da. Yani ben sonku 3-4 günün içinde halkın atlaga duvara da kän gurrun ettik de. Emetini aytıp verdik. Yine bölümü de getirin. Kän tereden tiniz. Şu tayda ılımlı bilimli yekeci adam yok şu tayda. O sizin en yokorky döwlet guramasy, en awraýly, en yokory, şondan yokorda diňe bir Hudaý bar. O şo taýyňyzda jahil otyr, şolardan ýani know-how bekleýäňizmi? Türkmenistanyň 15-20 ýyl öňünden planlaşdyrylyp şeýle oturup peýdaly bir zatlar bolmaly diýip şolar bir keşfedip biljek nemeler barmy? O şo taýdan hiç adyň çykmajagyny görüp gördün özüňden bilýän. Şu ýaşlardan bir zat çykarmy diýýäntiňiz. Şey diýen goýýantiňiz. Şolardan hiç adam çykanok. Bana 30 ýyl hiç zat çykmady. O sizin bir ýagdaýyňyz şu bolmaly. Ha bir zat çykarajak gatlagan bada aýdyn, bilimli, ılımly adamlar bardyr köpçülük. Bundan çykmaly ýokman. Ýapypaklandy çykýar. Şolaryň türmede oturmalydyr. Sebäbi şu taýda tamty otursa akylly türmede oturmaly. Bunun başga Ama yine varianty ýokdur. er, Ýa-da tersine tär emetmeli. ama yine erkinliğin nemesi şu tayda da. Yani Şonu bir erkinlik bilen yok. Bu da aa, bir millete yani edilip bilecek
tögünç ya da depen etme milleti ayak germedlik bolýar da. O şo taýdan hiç da çykmajagyny bilip o size teatr ýaly edip o görkezip o milletin ätkermäňde edilýän da bu milleti haýwança da görenok diýmek bolýar da. Şo taý haýwan oturtsaň sen milleti haýwança da göremek diýen. O sakally ýaşullar, o akylly, bilimli, tejribeli adamlarym bolup biler de. O ilimli, bilimli adamlar baryp biler de şu taý. Döwletiň derejetindäki akıl almaly, karar almaly meselelerde şo taýda normal adam bolmaly. Olaň takalan bolup bilerdi, telpegen bolup bilerdi. Gep telpekde ýa takallydy derler. Gep şo ýanky telpeň aşanaky beýnide. O. Şo beýnli demeli adamlar türmededir. Şonu siz göreňiz, görseňiz tomoşaçy, tomoşaçy bolsaň öz ykbalyňy özüň tomoşa edip bilýän bolsaň, muňa ýetesat ýok diýip olaryň o minýärler da millet. O erkinlik gerek. Bilimiň artdyrandan soňam, artdyran wagtyňam erkinlik gerek, artdyrandan soňam erkinlik gerek. Şo bolmasa bolanok ýanky. Erkinlik bolman artdyrman bilmeýän. Hawa sapara näçin Ýewropada ýa-da Finlandiýada, Italiýada has gowy öwrenýär çağalar. Näde edip bilýär onu maglumaty ýa-da ol şol bir adam ütgeçet maglumat berip bolanok. Mysal üçin taryh näde gurrun berersin? Gurrun berersin ýa kitap, şol bir kitapdyr ýa-da dünýäde käbir nemeler umumydyr. Şol bir zat ýöne sen öwrenenden soň şo öwrenen zadyň seniň o erkinligine. Bu zatlaryň hemme jeti matematika vardır kemine. Ben de şo matematika aýdyp bereyim size. O matematika diýmek näme diýmek? 2 goşmak 2 4'tür. Ben sport bilýänlerdir. Şu anda statistika ýok da Türkmenistanda. Näçin ýokduryny siz özüňiz düşünün. Bana düşýän. 93-nji ýylyň verileri de, ýa-da atalary. 94-nji ýyl diýip alaly. 94-nji ýyl şunu gürlemek üçin 93-nji ýylyň nemetini alýanda. Türkmenistanyň mekdepler şo wagt 5000 näçe mektep bardyr. Olaryň statistikasy mende bad bolar. Çok men kitaplarymyň içinde de bu kitaplar ýok. 105.000, 110.000 çağa orta mektep oturýarda. 110.000 diýip alaly. Şoň 20-25.000 ýokary okul jaýyna girip bilýärdi. Ýokary okul jaýlarynyň ýa-ni student demeti 25.000. Şo wagt. Inni galan 95.000. 95.000. Ýokary okul jaýyna girip bilen o. Hünerim ýok. Ellerinde hiçbir hüner ýok. Bu hiçbir hüner ýok diýme de ýalňyş bolmagy mümkin. Sebäbi pakat öwre diýär, ýa-ni özü bir ýakawyrrak bolup deme diýär, şu 5-10 müňi bir näme helem bolsa bir hüner beýeti de. Ýöne galan tegden 5.000 elinde hiç hüner ýok da. Indi şu hünersiz adamlar durmuşda yapışıp bırdat etmeli, yaşamalı, yetişýärler. Şular näme bolmaly? Şulardan näme dediňizde edip bilýän bir altyapysy bolýar. Şular tirýekkeş ediňizde tirýekkeş edip bilýän, alhaş ediňizde alhaş edip bilýän, turýady ediňizde ýa-ni isade edip bilmän öwrenme ediňizde onu edip bilýän. Ýa-da bolmasa ýöne ot çapyp yannak çap ýören adamy edip bilýän ýa-da boýnak ýören edip bilýän. Ýöne bular ýaşamaly. İşläp pul gazanmalylar. O käbir şopur bolar. O da bäşön bu. Onu galar hemmesi boş. Ne? 30 ýyl ýa-ni 85.000 hünersiz adamyny her ýyl köpelt. Onuň şulyň çağalary bolýar da. Şol adamlar hünersiz. Hüneriň näme diýdiňi düşünýän adamlar da.
Bu sizsiniz. Neme ayna teristen şunu görürsünüz ya. Teksin başın. O hünerin näme diýse Türkiýe gitmek diýerler O işte. şunun içinde oturanını görürsünüz. Eniniz atağından şunun içinde oturanını görürsünüz. Ne bu da netilden netile o da aşak Mehmet gitmeli. Yani bunun kompetenti köpülü nokta aşak gidiyor da. Hmm. Bunun çağalaram şuradalar. Yine 3 netil hatabet. Ervetten ervedi, ervetten ervedi, ervet. Onun suat ayna teredir. Yine şu sizin inemeğinizdir. Tekden patent. O ben son patent o ya oku da girendir yukarı okuyacağına. Yani o yukarı okuyacağınızda da bilim verilen o. Ne onun gözünde tutun. Şimdi şular suat son üçüncü nemesi yani soğutsuz adamın üçüncü katları halk matlagatını atıyor. El çarp oturan yaşlılar var. Ne şolong şu nemesi şu. O onun kabinet ministerde yani şeydi el bloknotlu yazıp görünür şular. O sizin yani nemeğiniz var ne terdar o da şulardan. O hakikaten şulardan. Üniversitenin torunlarından kaptanından oturuyorlar da bunlar. Şimdi şulon eline devlet. O sizin yani KGB'nin başlığım şular Stay'dan çıkan. O yani prokurorun şulardan. Beylekiğin de şulardan. O siz niye akbararını ödeyiniz? Gowlurum şaý yaşanmaja belli. O Türkiýe gaýdýansaň. statistika son için yok. Bolmasa bir devletin statistika, bar statistikasını yok eder millet. Siz gözüňüne getirip görüp bulun ediyen de hatlar. Hani ilat ýazyw geçirdiler misal üçin. Onam geçirýäs diýip o ulu dawaraly näçin diýerde bu jogaby. Tiyatr sahnasından başka edip bilecek zatları yoktu. Bunun bolur eden o. Bu sahnalarına yani Hram falan Mehmet'i taypat edip veriyor da. Şey değil mi? Onun siz bir sürüsünüz. O sizi niye irek demeden ne edip oluyor. Götünde de taşarı yurdu koğununda da taşarı yurdu diyen. O içinde de türmeğin içinde birin karın deyip taşını da varlar. Kırar yorursunuz. Ne? Şu at sizi getirler yer sotay. Orsun millet edip biliş şula genelde. O Sapara o dowam edel sonra olaram kän. O Hı hı. sonra olaram gyzykly ýöne. Täze Türkmenistan daşky syýasaty nähili bolar diýe, ýani daşky syýasaty nähili haýsy ýoldan alyp barar diýen ýalyk. Düşüneli biz bu näme sonra. Doğru yoldan alıp bararsın. Haydi yoldan alıp bararsın diysen ne? Yani komşunun bilen dost olmalıdır. Yani sen çıkarın olmalıdır. O çıkarın yerin orucunda da olsa defitlerini nemetmelidir. Onun boğurmalıdır. Hiç zaten muhut verip görmeli değil. Yo, hiç neden yok. Yurdun bir defiti vardı. Onu ne Türkmenin hazinesi dörödülen son, hakiki hazine olan onun sizin malının mülkünün daradacak mı demedilecek manası yoktur. Onun dünya iktisadın hemen içine girer, o şu tayda da öz ornamalar, o haknamalar, o korarım, o tidem yetiştirir. Tabii hem medat adam bile ne dilyenliğini hazine bilir, akliyet diyendir. O hazine akıl bilen işleyendir. O tiyatro yemeler bilen işleyenlerdir. O tiyatroçular o biraz tehdit edip bilir, onun yönü onu eğili edip bilmediler hazine. O hazinenin baylığı sizsiniz. Halkın hazinesi da. O baylığım sizsiniz, sizin baylığınızdan bu hazinedir. Onun iki tarafların şeyle neme oluyor. O sizin hazinenin ağınız, yemetmersiniz, hazine de sizi. O elimde mi arkanızdadır. Sizin bay olmanızın taraftarıdır. O size elimde ama sizin sizi bay edecek olup demetmelidir. Gerek olsa kanunum çıkardır. Gerek olsa başka da adam. O siz bay olman hazine bay olup bilmiyor. Hazine sizin hazineniz. O sizin yani geleceğinize yatırım yapmıyorsun buraya idare oluyor. 50 yıl, 100 yıl, 200 yıl yolunu yani görüp son o taraf demetmiyorsun.
bir oturoklu bir düzgün bolýar da. Mawa. O daşky tiýadatyňam şu hemmece şu hadyna halkyň nebäň peýdasyna o howpsuzlygyna paýlygyna hemme zadyna peýda bolar ýalyk ýaşy. Daşky Umuman tiýada hemme zat da şu hazina hyzmat edýärdi. Şol hadyna nemesi. da halka hyzmat edýär başga neme ýok. Mawa. Soňra nemedäki ýaly Eýranyň daşky syýasaty ýaly ýa-da Owganistanyň häzirki ýa-da Putiniň daşky syýasaty ýaly alyp barsaňyz ýöremeýär hiç zat. No, o Yo tarapdan eýlekleri sebep de siz bilersiniz. bilen hyzmatdaşlyk etmek peýdaly bolar ýalyk ýagdaýa getirmeli. Aa, ya şu at aydan zadyňa o 1-2 ýyldan soň ýok diýip üýtgedip dursaňam bolanok. Ene Türkiýanyň hem nemesi şoňa meňzedi soňky nemeleri. Öňki edilen zat mysal üçin Israil bilen gatnaşyklar kesildi ýöne indiýene täzeden. Gowy zat gatnaşyk dowam etmek ýöne kesmek gerek däl zat ýa-da gatnaşygyň Yo, kesilmeli. o yemeğe bağlı kesmek mecbur olan wagtam bolýandyr. Olun ýöne ýa şu mecbur bolar ýalyk ýagdaýa gelmez ýalyk ýöňünden görmeliler. Aa, Şoň üçin teň istikbarat diýen ýa KGB diýen zadyňyz bardyr. Howpsuzlyk, milli howpsuzlyk diýen zat. Şoloň işlerdir. Ýa daş töwereňdäki döwletler bardyr. O şoloň siýasatyna öwrenmelidir, şoloň nemesine öwretmelidir. Onuň gerek bolsa nähile gowy täsir etmeli bolsa täsir etmelidir. Ede bu zatlaryň nemesi işi inçedir, çyrşyrymlydyr, büýükdürler. O gaty uly bilgilen o etatyna edilmeli zatlarda. Şonuň üçin ýanky ol döwletiň daşary işler instituty bolýandyr. Ýöreýte ýanky şo taýdan maslahat alyp bilgi alar ýaly siýasatçylaryň peýdalanmagy üçin. Bilmedim bizde de barmy ýokmy? Bar bolsa da ýalandandyr. Bütün dünýäde bar. Daşky siýasatda ýalňyşlyk bolmaz ýaly. Daşary işler siýasat ýanky nemesi bilen gyzyklanýan institutlar bolýar. Hada institutlar bir kitabyny okap berdi. Geopolitikanyň. Ben gülmekden öldüm o kitap. O bir ýapyk bir jemgyýetde, adat däl jemgyýetde bu zatdan hiç bolup bilýän nädir? Bu ýanky erbet bolýan neme bolýar däl, aksiyomadyr. Aksiyoma diýmek kanuna laýyklykdyr. Millet adat bolman ýanky guruluşlar, guramalar diňe bir formalny ýagdaýal ýandyr. Siziň halk maslahatyny ýalak zat, ine şu halk maslahatynyň nemesi resmi o Türkmenistanyň adat däerliginiň nemesidir. Şahatnamaty ya pasport. O şo taýda şol ýanky ýaşullardan hiç zat çykmajagyny, daş siýasatyňam, iş siýasatyňam şolar internetiň nämedigini bir torak görüň. Know-how näme diýip torak görüň. Şonuň içinde 95% adyna beşden nädir? Ne şolar siziň ertirki ykbalyňyzy taýin edýär. Siziň ykbalyňyz ne şol 94-nji ýyldan bäri taýin edip gelşi siziň boluşuňyz şudur. Sapara dowam edeli. Bir soru bar. O mene düşünmedim ýöne düşünükli hala getirecek olaly. Sen düşünmediň men net düşüneýin. Ana bir okaly sapara hak geçmesin diýerler. Daşary ýurtdaky Türkmenistanyň ýa-da türkmenleriň pulu dogry ýol bilen iýerilmeýär. Bu zatlar halka nähili täsir eder? Türkmenleriň pulu bolmaly şo. Daşary ýurtdaky türkmenleriň pulu dogry ýol bilen Bankyň üstü bilen gitmeýär diýär. Ýanky nämäň üstü bilen de. O Kayıttaşı diýerler. o kayıtdaşy onu ökän gurrun etdik. Siziň Türkmenistanyna döwlet bankyňyz ýok. O Merkez bankyňyz ýok. O bank sistematam ýok. O ilkulak gurmaly şo zatlar. Şo zatlar gurman, siz o daşyndan ýanky näet göberjek. Pul. Türkmenistan'da şo sistemalar yok, döwlet sistemasy yok. O bank sistemasy halkara demesinde çalışması üçin Türkmenistan bir hukuk döwletine urunmaly. Bilä. Oň kadaty düzgünü, haky hukuky bolmaly.
Mawa. O hukuku bolman o taýda o zatları işlep bilen o. Özüm yani Merkez Bankam döwletiň bolmaly däl. Aras sapara şular o pul aklayan bir yurt da Ýa, pul bir mafiýa aklayan. nemesine urupdurlar da. O şo sistemi bilen gidýär. Bu ýeke bir sizin pul nemäňiz kanunyny naşy däl. Yani Türkmeniň ýaşaýyşynyň tamamy yani kanun naşy. Yine Saparaga Igor Makarov vardır. Hemme Hmm. tanıya Igor Makarov'u. İlkinci Türkmenistanyň gazyny daşyna çıkarıp yine oğurluk diýip aýtsaňyzam, o sömürmek diýip aýdýaňyz nähil adyny goýsaňyz goýun Türkmenistanyň gazy daşyna gidýär pulamy gelen o içine. Şo işi edip başlayan adamlaryň içindäki ýa-ni iň birinji adamlardan biri şol. Inde şol 2018-nji ýyldan bäri gara pul aklamak boýunça ýa-ni Amerikanyň nemesine düşen gara näme diýilýär? Gara spisine düşen. Soň uruş başlandan soň o birden sanksiýa näme edipdirler indi. Şonuň üstünde birazrak işleýäs materiallara. Üçürýäs eger näme bolsa habarlara da ulanars illeşler. Sizin bilen paýlaşyrsyn. Şol Türkmenistanyň gazyny daşara çıkarıp içine hiç pul bermeýän adamyň edýän işi gara pul aklaýar. Türkmenistan ullakan bir gara pul aklanýan yer bolupdyr. Düşünüyorum. Bu ýanky bankyň üstü bilen däl-de gara ýollar bilen Türkmenistana puluňyz gidýän demesem şol gara pullar aklanýar. Sizin puluňyz ýanky gidýär diýende ol daşynda galypdyr, nagyt pul. Ol nagyt pul daşamaň ýerine şeýdip daşynda galdyranlyklar gowda. Şeýle soň dowam edeli sapara. Soragy möhümräk gördüm. 2-3 tan sonra var şunu näme edeli. Ýurdun pudaklarynyň başyna geljek ministrler oğurluk etmän halka hyzmat eder ýaly ýagdaýa nähil getirip bolar. Olar nähil seçmeli, näçe wagtlyk seçmeli diýip sorapdyr. Sapara men näme diýsiz? Azjyk da edip durum. Indi birinciden her soraga da bir sorak berip bunu düzedeli. Yani düzedeli diýende ýalňyş manysyna aýdam zok, dogry jogap bermek üçin. Indi bir ýurdun içinde ministrler oğurluk edýän bolsa diýmek şo ýurdun sistemasy ýalňyş diýmekdir. Ýewropadaky ministrler da oğurluk edip bilýärmi? Korrupsiýa edip bilýändir. Korrupsiýa oğurluk nemesine giren okdur. Oğurluk bir kanun bozma nemesi bolýar. Korrupsiýa o edil başga bir zat. Indi Amerikada da şol bolanok, Japoniýada da ministrler oğurlat diýip eşitdiňizmi hiç? Mysal üçin Trump oğurluk edipdir diýip däl, ýani Trump salgyny tölemendir diýip çykdy mysal üçin geçenlerde. Ýani salgyny tölemändik üçin şu prezidentlik döwründe, prezidentlik döwrüniň iň soňky ýylynda 1 ýyllyk şu salgyny tölemändir biznesiniň. Şu uly bir goh bolup awa sud nemesine çelle o gitme ýagdaýlary bar, entek dowam edýän bolmaly ýalňyşmasam. Diýmek o salgyny tölemeýän Trump hem oğurluk edip bilmändir. Ýa-da onuň ministrleri hem. Eğer oğurluk bar bolsa diýmek o ýurdun, şo döwletiň sistemasy bir gezek gözden geçirilmeli. Sen ministrleri terbiýelejek bolup demedip görme. Feýdasy ýok. Şol saparaga soň Aýdyp bolunmy? Diýme ýa Türkmenistanyň döwletiň guruluşy gaty ýalňyş. Biz public bir diýme aýdýardyk da. Public bolonno ýa türkçesi näme bolýar? Kemine? kamu. Kamu näme ýa halka açyk diýilýär da. Şeyle yani Türkmençe tercüme edeyim. Halka umumy ýa-da umumy. Ministrlik diýilýän näme? Dolandyryş demekdir. Organ upravleniýa. Bu öňçülük bilen hiç şeýli nemesi bolýan däl, bolmalam däl. Bu öňçülük bilen gatnaşan ýeri, öňçülüğüň perspektiwasyny
O ılan edipler. Onun bir topor normativ aktlar vardır. O kada kanunları, ghostları, nemeleri, ne şodatları neme diyendir. Onun yani bir yerlerde teşvik değil yani. Yani stimul yani nemelerini oylap tapyandır deme diyendir. Şodatlar bilindir. Önümçülük gülen işi yoktur. Yani aşağıda önümçülük nemesinde kamu kuruluşları olayanlar. Şu Hmm. önümçülüklüğün deme diyen birlikleri yalak deme. O birlikten başka da asatatları yalak demeler olayanlar. O da yani gönü kamandalı deme derler. Önümçülük hususu olayanlar. 100% hususu olmalıdır. O ministre para verme demesi yok hususu deme. Aa. O bağlı yerim yok. Yani görüp kanun, kada nemeleri ne şotaydan demedi. Hmm. Bu yine biz bu soru sapara şunun ýaly soru olaryň sorulýandy. Bizem şunu ýaly sorulara jogap bermek mejburiyetinde galýanlygymyzyň sebäbi Sowet nemesi de günäkäri. Sebäbi O, Sowet nemesinde döwlet ýokdur. Sebäbi kommunizmde döwlet diýilen zat bolmalam däl. Soňky ýa eger maksadyna ýeten bolsa o diýelim. yitik belli. O Kulon döwlet olmalı. pulam bolmaly däl, döwletem bolmaly däl, o siýasatçam bolmaly däl. Her kim istediğiçe o iğmeli o mümkünçülüğü de işlemeli. Şeyle O deme var. şeýle bir Kanun var. näme gidýär ýöne kommunizmiň diňe bir nemesi amalaşdy olam hemmäniň topragyny elinden aldy da. Ya. Kommunizm iň erbet tarapy şeylerek soň ine O sonra veren adam nerede yaşayan olsa yani Türkmenistan'ın içinde değildir sonra veren olsa ne daşında olsa daşındaki yani yaşayan yurdundaki deme devlet kuruluşunu seyrettin. İşleyen yeri niren devletin değildir. Hususi hawa. değildir. Soň ýanky soraň dowamyny okaýyn. Olar nähili seçmeli diýär. Indi ministrleri sen seçen ok. Şeýle bir zat bar. Şu bir partiýanyň oýy köp bolýar, soň şu bir partiýa hökümet bolýar, soň şu hökümet o ýerine ýetiriji bolýar. Indi bu şahalara aýrylýar. Her nemede misal üçin saglyk ministri bir şahasydyr ýerine ýetirijileriň. O bilim ministri bir şahasydyr. Ondan soň ýene sanaň o at ministri bolsa at ministri ýene bir şahasy bolýar. Garaz şahajyklardyr muny adamlar saýlanok. Şu saylan hökümetler şolary şo taýa ýerleşdirýär. Gelen hükümetler. Gelen hökümet o saylanan hökümet öz adamlaryny her ministrliğin başyna goýýar. Ola mine 5 ýyl bolsa 5 ýyl, o 4 ýyl bolsa 4 ýyl, misal üçin Amerikada 4 ýyl, o Türkiýede 5 ýyl. Ýa-ni o ýyly. Sonun bir kısanlığı yankı işten gitmeli olsa yalın şeydir. Onu kabinet ministerin öğüdü astafka veriyor gidiyor. Dursuyla. Sonra yalak olmalı. Şeylere bir nemesi var. O nemede de üýtkä ben bilýär, ine sapara Angliýada premier ministri çalışdy da olar misal üçin saýlawa gitmediler. Şo bir adam iyi berdiler, onun yerine ýene şol hökümetiň içinden başga ýerini çykardylar. Öz içinde görüşýärlerde. O kanunların demetine göre Angliýada misal üçün 4 ýyldan saýlaw bolmaly bolsa, dige 4 ýyldan bolýar. 3 ýyldan bolanok, 4-5 ýyldan bolanok. No, iýren bolanok, giýjem bolanok. İrem bolanok, giýjem bolanok. Elmi dama günü bellidir diýär ýalnys. Amerikada el şeýle. O Şu aralykda bir zat bolsa, şu içinden ýene içinde saýlaw edip çykarýarlar da. Aral deňizine nähili çözüp bolar diýär. Aral deňizine çözmek wagt alar ýöne edilmeli zatlaryň biri şol Orta Aziýada ekinçilik reformasy geçmeli. Orta Aziýa paxtasynam, buğdaýynam daşyndan almasy has arzan düşýär. Öz içinde ekmesinden.
Onam nädip çözersiň? O yerlere hususy ýa-ni şahsy geçlige berersiň. Öz çözülýär. Aralada suw ýeter, başgasyna da suw ýeter. Şeýlerek sapara mene şeýle Onu fikirdik. alimler işläp demetmeli, on çözümü tapylar, o terişde öwerip onu iş edinmeliler. Ödem global yani bir döwletiň işi derler o. Şu taýda halklar şonu derd edinmeli özüne. O hökümetler No. demede del onun dünýäň ilmi bilmi nemesini hem çekmeli şu taýyk. Mhm. Doğrusu näme bolsa şonu etmeli. Ol biz spesialistler olurdan ýöne çözülmeliligini bilýär. Biz o syýasy karar alyp bilýär. Şuňa o destek bermeli, gollaw bermeli. O. Başga soralar. Ýene bir soru bar. İçinde gözläp alýan oýdan kimin. Yok yok, soraulary alýastyň sapara. Halkym köp diýip suw köp alsa bolmaz diýä. Sen pürünçe öz aralarında soru jogabam alşýan ekenler. O taýyny geçeli. Bize değişildi eken. Sapara. Suwlu mesele. O gatı ulu Neme meselede- gidýär? Ben şu taýyny alayna okabam çykdym da sonra gözlenmekdim. Yani Özbegistan köp alýa suw diýerler de yani çözgüt şey edip gözleýärler. Köp alýan az alýan da däl ol. Ýalňyş ulanýar. Ýalňyş ulanýar. Ýalňyş ulanýar o. Köp alsa da onu dogry ulanan bolsa o neme däl. O ýalňyş ulanylýar suw. Yerleri zaýalýar. Yani Özbegistanyň hem yerleri şorlandyr, Türkmenistanyňka şorlady onu bilýäs. Özbegistanyň hem yerleri şorlandyr. O şol ýer gatykän. Ýani şonu çözmek üçin ekinçiligi dogry neme etmeli? Häzir modern ekinçilik gaty üýtgede. Yani- Yer bilen gök ýalak nemesi bar. Görnüşleri var. Hidroponik, aeroponik, aquaponik diýip dürli görnüşde ekinçilik var. Özem bizim Vertikal ösýän neme bar. biz 10 ine etajly, 20 etajly o hojuluk nemeler bar. yankı yankı klasik ekinçilik ýaly giňişleýin yankı giňişliğine ýaýram da dikliğine gidýär. Yankı täze modern ekinçilik şeýle neme girip görüp O näme şol ekinçilikden misal bereli Gallandiýa, Türkmenistany, Özbegistany, Kyrgyzstany, Täjikistany, Owganistany, Irany goşup anandaky önümçiligi berýär. Ödem yeri Maro oblastynyň yeri ýadak ýer. Ha. O gidecek yer özem Ana. bir wagtky batgalyk. Daýhançylyk şey diýip etmedi. No. Şimdi ben yankı tanan teritoriyalarım bir gözüňde uğru getirip görün. Dil bilen agdylen. No. Özbekistan, Türkmenistan, Sabara- Täjikistan. Ol ine ekinçilik meselesini çözýär de ine İsrail'de ya da İsrail mi diýäs biz? İsrail'de o suw ýok ýerine suw emele getirdiler diýip aýdaýyn. Yani içme suwun bolmagy mümkin bolmayan ýerde şu wagt o yani şol Ösýäbe daş döwregine de suw satýar. Beýlek Arap ýurtlary bardyr daş döwregi. Agyz suwuny satýarlar. Şey dip işleýär. Ine Avustraliýa we İsrail ýalyk ýurtlardan iksem çöl, iksem problemalaryny çözen ýurtlar. Ine şolardan köp zat öwrenmelidir Orta Aziýa hökmünde. Sebäbi bizim gelejegimiz hem şonuň meňzejek de. Bilgi, yine de bilgi. Bu da bir ilim bilim okuw bilen gelýär. Ene ilki şol atlary çözmelidir. Şonu çözmän hiç de çözüp bolýanlardyr. Bilgi bolman sen garnyň doýmasy mümkin nädir. Onu bir ýerinde ýazyp alyp galyn. Bilgiňiz bolman, eliňizde käriňiz, hünäriňiz,
bolmanny bu hem bejetin bir akıl diýerler. Akıl nemesi mazmun belki de giňiräkdir bolýar. Kärsiz hünärsiz adam bolup o senin garnyňy nädip doýjak? O sen ýeke kärsiz hünärsiz bolmaňam ýetenok sen ýa başgalaňam onuň şey diýip geçirýäň-de. O sen ýeke jöýdüňem däl. Başgalaň bäş adam bolsa eğer hele üstüne oşayan 17 adam bolýar-da. 7 tane agydy o biri eklemeli kimdir bir? Kim? Hani şoň No. üçin ýa hünär, kär, hünär düňe ýaşamaňyz üçin gerekli bilgi. Şoňa ýeterlik. Sizin hemme Karl Marx bolmaly diýilen zat ýok. O problemanam urşup o sen köp aldın sen az aldın diýmem çözüp bolanam. Onu beýdip çözüp bolanok. O siz özüňde ýeter ýalyk ýa hünäriňiz, käriňiz, bilgiňiz bolmaly minimal nemede. O indi ýygyňda seredin türkmen mekdepleri, ýokary okuw jaýlary şo minimum berip bilenok. Siz ondan nirden başlamalygyny gözüňe getirip berdi. No. Bara ine Ýewropada gatykän milletler, ýurtlar bar-da kicjek ýerde. Şu ýerem az hemme adam az ýöne şolar bir Ýewropa birligini gurupdyrlar-da. Ýewropa bileleşigini gurupdyrlar. Sagat ýaly Sade işler. birligini gurup bilemdi. Terket çekirýär aramyz. Bilgimiz, nemämiz ýeten o. Aklymyz ýetenok. Ýa-ni problemany çözmelmiş diýen wagty bir günäkär tapmaly. Şonu cezalandyrmaly soň çözülýär diýilen ýaly bir näme. Ýa-ni ministr ogrlasa näme etmeli diýilen ýaly sonra da ministriň ogrlama o mümkinçiligi nädip döreýär diýip soralanokda. Ýa-ni bir problemanyň orta çykaran netijesi bilen görüşüp görmek iň ýalňyş zatdyr. Problemanyň özüni çözmeli. O netije bilen görüşüp problemany çözüp bolanok. Bir soru var. Orset o Türkmenistan vizasyny has ýeňilleşdirjekmişler diýär. Olar näme etjek bolýarlar diýär. Bir oýun barmy diýen ýaly soru. O oynap ýörler. Görüp ýokmy? O Türkiýe ýapylandan bäri ýürüýte etdilerim etmedilerim bilen zok. Ýöne şo taýy akyp başlady. Ýöne ine uruş gidip durdy. Uruşda da indi Orsedyň ýeňilmeliginiň dogly karary alındy. Bundan soň başga neme ýok. Ukraina ýarag berýärler. Terdürli ýaragy Dogo Orsedy darga diýerler bundan soň. Ýa-da şeýlere. Indi şo taýydan türkmenler ine o bilmedim näçe bolar sany o wagtda çelli bilemok. Ýeneden bir kyn günde galjaklar. Gadyalar neme o palitetin bermejek bolup neme diýär İran bilen dost o ödem gadymydan dost İran bilen Türkmenistana ýakynlaşýanam şol ýa İran Türkmenistan ýa sanktlary zatlar bilmek üçin demetmek üçin ondan ýene de bir ýerde bir konflikt çykanyny isleýär ortaya. Yani dünyanın ähli konsentrasiýasy güýji gözü nemesi Ukraina urşuna derlen yeni de bir kerik darganyny gat etdiler. Yani şodan bir wirayat ya mümkinçilik demedýän İran bolmaly. Şoň üçin İrana yani Türkmenistan bilen ýakynlaşýar da ýakyn neme Türkmenistandyr İran. O bu tarapdan Azerbaycan we onun Azerbaycan hemen paçatyny gopardy işte parti nemetdi. Ortadan arasyny açdy. Go açdy ödem. Bir topor varianty vardır. Onu biz Türkmenistanyň içinde oturamyzok, hemme bilip bilemzok. Bilsegem aýtman lellatlar var onu. Näme diýil? Olaryň kitijek oýuny bozup näme gerek diýäň. Her zadyň öz ýeri var, ýagdaýy var. Şeylerek iyleşler.
Käwagt nemäniň ujuny ýitirýäs bu taýda. Aa, Sonra öyle. Ama sonra Erdoğan saýlawlarda ise Türkmenistan hökümetine karşı ýagny bize peýdaly bolarmy diýä. Iň bolmanda aramyzda viza sistemi saýrylarmy? Aa. Bir hyýal eden dur gowy atlary hyýal edik. Ya bize diýler. Neme? Ödüne çözülen. Türkiye işlemene. Türkiye neme bolar eğer hükümet çalışsa bu gezek Türkiýeden işlemäli bararlar. Türkiye'den işlemene vararlarsa ya iktisadiyeti düzeltmek için bir 2 yıldan vakit gerek Türkiye düşünüşüm boyunca şey diýerler. 2 yılın içinde iktisadiyeti düzeltirler, yola koyarlar. Yani ya şu an iktisadiyet katı yoldan çıktı diýýärler. Hükümet çalışanda yerine gelecekler. Şonun için hava Türkiye vizanı ayırsa da gelmek istemersiniz. Şey diýeýin. Resesiýa gitmeli, Türkiye resesiýa gitmek diýmegem iň azyndan köp iş yerlerin durmagy, täzeden canlanmagy. Türkmenistan'da Soňra milyonlarça iş yeri açılacak. Milyonlarça. Hawa Türkiýanyň vizasy aýrylsa, diňe Almany'a gelmek isleseňiz, o aýry bir mesele. Hawa. Şeylerek Türkiye bir kyn günlerden geçecek önümüzdäki günlerde. Görünüşe göre şeyle neme diýem. Eee, Velaýetin halkyna pul bermän näme üçin Aşgabatda soýýarlar, velaýetden Aşgabada işlemäne baranlara azar berýärler. Oo. Neme de koloniýanyň merkezine girmek gadagan. Ama devletimiziň guruluşy ýalňyş diýip aýdyp otursa, onu yani büyükden çözmän bu zatlaryny yani kosmetik remont bilen edip bolanok. O 5 gün düzeldirsiňiz ýene de öňküsi ýalak bolýar. O düýüp götür yerli hökümeti eline almalılar. Yerli hökümetler döremeliler. Yerli hökümetiň nämedigini okan öwreniň öýleri eýe bolmalylar. Topragyna da, önümçiligine de hemme zatynda yerli yönetim. Şol durmuşa girmeliler. Şol durmuşa girmän Türkmenistanyň içinde o problemleri çözüp bolma mümkinçiligi ýokdur. Ama biz şu taýdan olara söwüp bilers isleseňiz ýöne. Töw yani bize bar töw Aha. versin. Täzir edýän bolsa hemme demän deňek görýän bol. Ama yine Awa söýýänem bar. Her türlü neme ýolan deňäme Täzir edýän bolsa bolmasa şolary ýalak metit bilen işläp bilýän bolsa. Yani owa biz ýurdun ýa-da döwletiň guruluşy düzedilmeli. O häzirki neme bolmaýar, koloniýanyň guruluşy şu an Türkmenistan bir döwlet guruluşy däl, koloniýa guruluşynda. Koloniýanyň deme bir özel rejimli bir plazdarm ýa-da deme zonasy ortaýadyň. Ýa türme ýalak deme tasdimli. Aýyr. Akıl almaz derecede de. Halkam şey şu düşünmez ýaly derejeye getiripdirler. İş edip etdirler özem. Ödüm doğa başlaýarlar. Buňa da ýokdurlar gaty deme tejribeler bar. Doğa şu ýanky çağa kämilleşek demetinde bunu Adam olmaz ýaly edip öýürýän ekenler. Akyly ösmez ýalak demetme ýalak berçinleşdirip goýýarlar çağalygyndan. Ýa.
Gurbanuly Berdimuhammedow Russiýanyň ýykyljagyny bilip diýe özüne hil duýarka diýe. Hay ne hilek duysa şonu alak duysun bize kendi demedi ben dronok bildiren oğum. O Ay Gurbanuly bir samsyk bir näme pikirem bize etdi o ýa. yıkılacağını duyýas şu bize yeterli. Onu kurban gulun ne hilek öýüň duýan kurban gula bagly. Bu görgül näme derken diýip gaýgyrýar ýyldaşlarymyz. Bu şoň alada ne diýen bolmakdyr. O pahyr näme derken diýen ýalykda sonra. Şeylerem bolmaly kan ýa. Yerler paýlananda adam başyna den paýlanjakmy ýa-da başga bir strategiýa barmy diýe. Bahadır döwleti gurmala gatnaşan adamlar alar. Ne Iň gowy ýerlerim diýeniz. En gowy ýerlerim, kän ýerlerim. Şol döwleti gurýan. Ol hiç zatda nemäň bolman, gatanjyň bolman, ýene de bir zat talap etmedi bu nemedir. Döwlet guranynkydyr. Ýöne sapara Ýa-da. almadım diýende de ine biz ine şo topragy Türkmenistanda halka paýlap bersek, Orta Aziýanyň iň baý adamy boljak, Türkmenistanyň iň garyp adamy, O Orta Aziýanyň iň baý adamy boljak. Topragyň bahasy bar, ömürlük şonunky, diňe şonunky däl çağalarynyň kan. Orta Aziýada o ýok. yer bağdaram yemeder. Canlılar. O alışveriş, satış, satma hukuku var. O alma hukuku var. Onu yem haride uğurlayan toprak. Aha. Hem bir şey yetiyor. O soň ine bu susuz topraklar köprep paýlanar. O suwly topraklardan az. Ya o näme diýilýär o hile göre bölmekmi diýin. Muktara O göre. yankı on yörütü nemesi var. Bu zatlar Aha. hem beceri on edilen, nemedilen bu zatlar hem beceri metodikası var. Sapara ine taýar diýe o zady o. Arkaýyn olan o zatlar taýar diýe sapara o mende diýe. Indi bu gezek Amerika gidýär sapara. Akyandan asır ya. İkinci gezek ýene de deňeýär bu adam diýip. O sapara siz yer reformasyny geçirenizde önce daşary ýurtlarda boldunuzmu diýe kapitalistik Sovet nemesinin daşında bolupdunuzmu diýe. O kän demek. Angliýada da bolduk, Gollandiýada da bolduk, Belgiýada da bolduk, Türkiýede de bolduk. Bolmadyk yerimiz adat Germaniýada da Ýöne bolduk. neme diýe sapara yer reformasyny geçirmezden öň diýe. Hadi şu geçirip görün atlamı. Ha, geçirip gören atlamasını. Bu topor konsultatımız var. Angliýadan amady, Gollandiýadan amady, Germaniýadan amady konsultatlarymız hem kän. Özümüz de delegatly bolup Angliýaga gitdik. Belçika, Germaniýa işleýän nemeler oglanlar. Putin we guyruklary gidenden soň diýe bizde näme bolar diýe halk dağınık näde bir çukura tüýkürmeli diýe. Näme çukura tüýkürip ýör. Çukura wal diýe sapara. Bu zatlar çukura waglylar. O çukura tüýkürip ýörmeli bolmaz diýitler. Ýurda mantyk bar, şo zatlar bilen çöder. Tejribe var. Türkmenistanda suw meselesi öňden bärem duýulýar diýe. Geljekde bizim Kaspiýanyň suwunyň ekrançylykdan başlap içilmäge çenli ulanyp bilersmi diýe Israil şonu edende. Bizem başarars diýe. Başarar. Yer aşağında da suw kändir. Onu ýöne tyrşitli adam ýalak ulanmaly, başarmaly. O Türkmenistanda suw yeterlik, akyl yetersiz. Neme dady şodur. O akyl gytçylygy bar. O suw gytçylygy çözülýän zat.
ilk şu akıl gıtçılığını şonu çözmeli. Bizim in gıttadımız şu yok. Onun ullanmalı bilemiz ok. Akıllı biz yani öldürmeli yani türmeleri salmalı ya. Akıllıdan bir yankı başında tercih ediyen şu tarafları var. Sonra vermem se am deryada dava suun gittikçe azalmağı diye. Adalar aralı büdötmen hamderiyan su köpeleyenlerdir. Birine bağlı da atlar vardır. Nemeni gurrun vereyin sapara şonu. Neme bolsa. Sonra on yok da bundan. Son. Çıkyança. Yine am deryanın suyu Aral Kölünden o buharlaşan yani son havalar soğandan son yani ters kondensasyon olup Pamir dağlarının üstüne gar hükmünde yağıya. Son yine yaz gelen vakti tazeden erep yine de akya. Aslında şol bir sikl ekeni bu. Yani döngü değil ya da. Indi misal için Kaspi'nin su del de nämçin aralınkı var ya deyip sorasanız şu tayda bir yani şemal aylağı var ekeni. Kaspi'nin üstündeki yan başka yerlere gidiyor. Yani Amderyanın suyu esasen şu Aral Kölünden buharlaşan suğun neticesinde. Pamir dağlara gar yağyan ekeni. Gar bolup yağyan ekeni. Ondan sonra hovalar kızandan sonra erep täzeden derya boyunca akıp yine de gaýdyp Arala gelýän ekeni. Yine şonu orslar bozýa. Şu bozulan wagty entek am deryanın suwunyň näçin azalýandygyny da düşünmändirler. Ona yeniden gün batarın alımları ortağı. Şu Aral Denizi'nin guuramağı netijesinde am deryanın suwu azalýar diýip. Gynançly başga ýerdäki adamlar bizim meselemiz bilen gyzyklanmagyna wagty ýetdi. Pul resursu ýetdi bizim özümizde. Ýeten ok iştat. Ya biz şu çukura tüykürmeliler. Bizim yememiz. Çukur tapsak tüýküreriz. O neme de çukur değil yani. Mesele ortada yine deryanın suyu yok. Bunu Yani biz neticeler bilen yaşayat. Onun sebepleri olmalıdır. Adamlar şu sebeplerine üns verecek olun. Her zadın sebebi vardır. O netice onu yani düzelerin bilen o düzelliği değildir. Sebebi düzelmese neticesi yine kaytalanır durur. ya çukur tüykürmek meselesinde halk birbirine karşı gozalan turuzmaz mı diye cevaptan kanaatlanmadım diye. Ya çukura Çukura tüyküründe onunla tüykürmek birleştireyim onu. çukura tüykürmek o çözmez. Yo şu an Türkmenistan içinde öyle bir neme yok. Yağday potansiyalim yok. Halk birbirine karşam gelmeye, o karşı gelmek için onun düplü tarihinin bir nemeleri olmalı da yanlış olsa da Yani o da şu yok. biz yanlışlığa da karşı getirecek olup görse kıyımlandı o. Ha. O entek sizin elinizden yerini alanına kalk o yer paylaş verecek olanı ölçmeli mi? Yani siz sonra bir demedin. Sizin şu an yerinize mallar, elinizde paspırtıkla mallar, götünde defin kovdular, yurttan kovdular. Sonra kalmadı kalk. O indi yani şu yer tenki o paspırtına mı ne? Dokümentine mi ne deyip demeden bizde birini öldürür öyle yani. Sonra akıl yetmedi öyle yani. Ava sonra nämçin at ministrligi var diye. At ministrliği var mı? Bar. Binası Ne? var at ministrliginin. Nämet var? Tizgatdan it ministrligi hem bolýa. At O Bağıt ministrligi. Ministerliği var, Adalet Ministerliği var. Yani hiç de yok. Ben baktım yok. Medeniyet Ministerliği var, medeniyet yok. Medeniyet diýmem olur başga zady göz öňünde tutýan ekenler de sapara. Şeylerek. Onu indi gellik häriz we sonra biläýmesek at ministrligi näçin ministerliksiz bolanok mu mysal üçin? Yok, burası satsadır. O asasası olmalı. Benim şonu diyecektim. Bir kanser niyalak asasası yalak bir zat olmalı da. O. O ministerlik. O esas haýsy ýurtlar bilen aragatnaşygy güýçlendirmeli diýen pikiriňiz bar. Mysal üçin Kazakystan hakynda nähil düşünýäňiz?
Hemme goňşular bilen ol ýeki Gadagstan däl, ähli goňşular bilen onuň kim peýdaly bolsa şo döwletliň hemmesi bilen Diňe bähbit. o Diňe bähbit ondan şeýle, ýa-ni mysal üçin 100 ýyldan soň ine şu pelança ýurt bar şonuň bilen şu mesele boýunça gatnaşygyňyz güýçlenjek diýip şu 100 ýyla çelli şonuň bilen gatnaşygyňy gowy tutmaly. 100 ýyl soň işiň düşýär. Şeýdip, ýa-ni döwletleriň siýasaty şeýlere görä ýa. Ne Amerika şo aňyrdan durup Taýwany goraýarda kizijek bir ýer. O näçe ýyllardan bäri ýa. Günorta Koreýa bilen iş neme diýär. goraýalyk bir zady bardyr, akly bardyr. O bähbit. Türkmenistan gorany o. O Türkmenistan. Näme ýa-ni Taýwanyň näçe territoriýamyz bar? Ay Taýwanyň asa para 8-9 esse bardyr iň az. Ondan hem kendir. Ha. Akıl var şu taýda. O taýdan o resursam çykan ok. O hiç adam yok. Özem ýanky Ada bu degidi gortuşunda. ýanky izolasiýa edilen daşy suw bilen aýlanan. Şolar bilen gyzyklanýar, o bizim bilen gyzyklanan oklar. Şu taýda teknologiýa bar. Akıl. Şeýle. Dünýäň çipi şu taýdan çykýar. 40% da çip. Ýanky nemede sapara şu Araplaşan siýasatlarda kim dost, kim düşman diýen ýalyk bir neme ýöreýändir. Daş siýasaty dostlar, düşmanlar diýip aýrýarlar. Gaty ýalňyş bir zat. Diňe bähbit. Özem bähbidim şu wagt däl, 100 ýyl soňra bir bähbidim bolup biler diýilen düşünje bolmaly. Neme kemine ne bizim dememiz ilki ulak ýa-ni Ors bilýanýatyndan onuň Arap täsirinden bulun biri-birinden erwet Arap iň erwedi şu içinde ýa-ni Araplaşma nemesi. Arap halky bilen dawamyz nememiz ýok. Ýöne Arap mentaliteti, medeniýeti nemesi o da din bilen gelýär. Araplar özü bilen hem däl. Sonra nememize gaty hassas bolmaly. Onuň ortalaşma nemesinden şu ikisinden hem biraz uzaklaşyp özümüze büyük nememize dönmeli. Özümüz bolmaly. O ogudlara çenli gitmeli. Bizim nememizde. Özümüze dönmeli biraz. O kökümüze dönmeli. O taýda yaman zat ýok, hemme zady dogry oturdulan. Özem 300 ýyllap, 400 ýyllap dowam edýän nemeler var, döwletler. Türkmenistan 30 ýylyň içinde ýyzyny ýitirdi. Diýmek o biz aslymyzy bilemiz ok. Tarih bilen bagymyz ýok. Yo aslymyza dönsek, o biz daş döwründe özümüz bilen doganyňyzy nemediňmizi neme diýetdi. Şo taýdan oňa ýa düşmançylygym öz-özünden ýok bolup gidýärdi. Yani biz o nemesine dönsek, ödüklerim oğul, Azerbaycan'ım oğul, daş döwründe özümüz. Ay bular sapara ýa-ni özbek başga bir millet, Türkmen başga millet diýip ýaşap ýörler haýran Doğru. Nemese. Türkiye'de şonu alak, biz oğul nemesi. İran'ın köp böyle okşadı. Bir millet, doğru. Şeýle, ýani daşky siýasat barada bir ýokarakda sora bardy. Hem şoňa jogap bolsun, ýani daş siýasat bu bizim dostumuz, bu bizim düşmanymız diýip ýani Eýranyň ýa-da häzir Putiniň ýöredişi ýaly gorsaýdyň ýani näme diýär sapara näme Druzhevny diýär, näme diýärdi? Näme dostluk Дружба народов diýär. Дружба народов diýär. Ýok, ol Sowet döwrüne emesde häzir şu wagt sanksiýa girizde soň nedraжелюбными diýär, näme? Недружелюбные страны diýär. Ha, ine men rusçam kan gowy däldir sapara şoň üçin aýdyp bilmän durnuny. Molla boldan aňsat däldir orçy bolýan. Ha, ine şeý dip aýrýandyrlar. Şo aýrylmaly däl. Soň bir sorag teklip hökmündäki, ýani teklip edýär şu dogrymy diýip sorýar ýyllaşmys. Täze Türkmenistany düzeltmek üçin täze hökümetiň başyna her puwdaga
Avrupa'dan, Amerika'dan profesyonel menajerler getirsek nähil olur diye. Vakti gelende Türkmenler geçer diye. Hmm. Menajer değil de buna danışman değil ya, konsultant. O danışman o. Menajer bolsa olayam yankı demede menajer bolup bilen nokta devlet ya O. hükümetlemesinde. O. Danışmanlar bolor, dem bolman. Aa, Emme edenem bilir. konsultant o Türkiye'den hem alıp bilersin. Türkiye'de de O. katıken yetişen insanlar O var. Türkiye'den göç alar, katı kän göç alar. Siz göçüp barıp bilýäňizden Türkler gelip bilmez öýdýän. Aa, Siz o taýda galyň, biz gerek Türkümüzi alar. aa. Sizin yer hava eğer gelmeseniz yerinizi Türkiye'deki demelerle dolduruyoruz. No. Aa. Ee, Türkmenistan'ın çägäsinde näil peýdalanyp bilers diýä, bir peýdaly puwdak döredip bolarmy diýä. O Adamdan öz döredör. Döredip çäge. bolýan bolsa. Çägeden ýankı ýylylyk batareýalaryny ýasaýarlar. Ýöne Türkmenistan çägesinden bolýan bolanok, onu bilemok. Ýankı çöl çägesi bilen ol deňiziň kenaryndaky çäge tapady bardy. Şu ikisinin haýsy bolýanyny bilemok. Ýöne Finlandiyada sapara Hawa gumdan akkumulýatoryny batareýa ýankı etdiler. ýaz boýunça o gyzdyrýarlar. Ýankı gün näme paneli bilen elektrik bilen gyzdyrýarlar. Soň şo durýan eken gyzygyna ýaňky bir batareýa bardy ýörüýdi. Soň gyş gelende de şo çägäniň içinden su hortumlary ýaňky turbolary geçýär ýörüýdi. Gyzyp şu gatykän wagtda ýetýän eken. Owa bütün dünýä batareýa satyp bilersi ýaňky ýylylyk batareýa. Çägeden. Ya günümüz var, o da giden baýlykdyr. Onu ulanyp bilen oklar biziňkiler. Ya akıl bilen, pul bilen akıl bilen, akıl, yine de akıl. Siz ýaşajak bolsaňyz, onda da baý ýaşajak bolsaňyz, diňe akıl bilen ýaşap bolýandyr. Başga hiç tat. Temini soralar ýok bolsa, gutura elbin. Ama wagtymyzam boldy. Sapara şeýle çaltyrak göz gezdireýin. Iň soňky bir sorak alaýyn. Bar bolsa. O sorag ýok ekene. Liviýaly, Liviýan iki hökümet bolup her haýsy bir tarafa çekmezmi diýä. İki hökümet Liviýanyň edil dol nemesine bilemok. O Liviýanyňky bolup biler ýaňky güç nemesi de yetenokdur. İkisinden biri. Yerli hökümet diýip näme üçin diýär? O Libya'da 2 bolsa bizde 60, 70, 100 golay çıka demeler Hökümet bolmaly. Hökümet bolmaly. 100 golay. Her sınıf öz teritoriyası, öz nemesi. İki bolsa urşar onu. 100 tane bolsa näde urşdun bol? Neme var? Hawa sapara bir söz vardı. Kim şu köne nemelerden biri aýdy özü. Şu Grek nemelerinden. Şu Platon'un döwlet nemesinde ýazylýan bolmagam gatakmak. Şu diýe 3 bolsa, 5 bolsa urşarlar diýe. Ýöne şu 15 bolsa urşmazlar diýädi. Şeýlerek bir zat aýdypdyr. Şu hakyky ýani sany bir ýurdun içinde milletin dürlülüğüne ya da ýani syýasy dürlülüğü döredip bilseňiz urş çykmaýar. Şu 2 sany bolsa ýokman suratda urş bolmaly, şonu köpeltmelidir. Birem bolmaly däldir, şo ýalňyşdyr. Yo 100 dönem geçýän yerli hökümetler, ýöne hökümet diýeniň ol hakly, hukukly demeli, terişdeli deme bolýar. Öz hazinasy, öz nemesi.
ödeli öd yakati Şeyle sapara bitti. O bugünkü bolya nememiz bolya gowy sağ geçdi olun ýaly. iyileşler. Ama soranız üçin. Ýa-ki konstruktiv sorawlara dogry gitseňiz has gowy bor. İnternetten tapyp biljek maglumatlaryňyzy soramasaňyz hem peýdaly ine ýa-ki neme gaty düýplüdir Aral deňizi. Aral deňizine ine siz gozgaýaňyz diýmek, siz hem bilýäňiz şu Aral deňizi, Am derýanyň suwy şu ýa-ki geografiýanyň ertiri diýne. Yakamı değil, sır deriyada uyuyadır o. Ýa-wa derýa. Umuman o suw meselesi, ine siz gozgaýan bolsaňyz bunu soň Özbegistanyň içinde halklar hem gozgaýan bolsaň şolar siýasatçylary şo neme çözmäni Yönü ýetýär. suat yankı su problemati gatı uluy Türkmenistan'ın kanallan su alıp bilmezlik ýagdaýyna golaýlap bar ýa-da suat. Kanalın su am derýanyň suwy azalypdyr. Am derýadan suw alyp bilmeýär o waka. Nemäniň sapara murwa. O wandaram neme diýe bir gapdallan. Awa. Burdan yankı bir habar bar biz takyklap bilemdik doktor. O neme Howdanyň adyny aýt. Şu Zeyd'in nemesi maglumaty o saparasy. O sorunun bilýäniňiz bolsa habar berin. Şu Zeyd Wadagran ilişeti iň uly Wadagran ilişeler bir ýerdir özüm Galawnoýdan çykaýan ýerden başlaýar. O taýgam ahal neme bawaraplar ýetipdir diýär-de. Bawaraplar baran ýeri gurýandyr da şonu bilin. Şo taýda su gurasa bawaraplar guradandyr. Köprek balyk ýetişdirýän bolmalylar şo taýda. Onu su aşak düşüpdir diýär, kanalan aşak düşse kanala su garýan nädir? Kanalyň gurar. O deý doldurmaýan bolsa am derýärde de su az diýmek. Diýmek ýokardan o wandaram ýa-ni alýan nemesini köpeldiýändirler. Onuň derýän suwuny ýokardan Pamir daglaryndan o ketip nemedip bolýan ýerleri ba dip o şolary ýalak habarlarym gelýär ýa-da. Ine bu meseleni bu ýa-ni Özbegistanam, Türkmenistanam ne azat ýurtlar derler. Bunu bir wagt bu zatlar çözüp bilýärler wagtyna. Orsa gullyk etjek diýip ine düşüngüne. Sapara onda jemläýele. Jemläli bolýar, illeşler sag bolun, kemine saňa da sag bol. Sag bolun sapara. Illeşler size de sag bolun. Ýene-de görüşýänçek indik hep de çelle. Sağlıkta kalın.